Baydağım yukarıda, elmadda, basırda, halkımda, yanımda, arkamda, duranda, yukarıda, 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 yeah. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, mehriban tomoşaçylar. Siz YouTube'da ýa-da Belentde bizi tomoşa edýän bolsaňyz, diýmek siz Repli Dil atly bähleşimiziň 1-nji tapgarynyň 4-nji sanyna tomoşa edýän oturunjy ýerimizde we bärde we aňyrda el çarpmaň ýerişi. Hany el çarpalyň birek-birege sebäbi bugun mehriban dostlar, eli tomoşaçylar, rap sunugynyň söýçüleri 1-nji tapgyrymyzy jemleýär. Ýagny ýüzlerçe rap sunugy bilen meşgulanýan ýaş rapçylar ýüzlerçetinden 40 tanyň saýlapdyk. Soňky 10-luk şugun çykyş edýär. Soňky 10-lugyň içinde haýsy saýlanyp innik tapgyra, ýani ikinji tapgyrymy geçer. Onu kim anyklaýar? Elbetde biziň hormatly Emin agdalamaz. Olar kimler? Olar köne mektep agdalary. Gelen taşalyň, olar elbetde tanamayan ýok bolsa gerek. Olaň özleriniň aýdymlaryny elbetde siz tanýaňyz. Bir başdan başlaýar. Bu hiç emosiýasy sebäp bol Vagrant. Biziň aramyzda dogrudan feredýän onuň äýnekçiler bir gapda oturýar öýdene. Ýöne gapdany ana 3-nji äýnek bilen geýdik. Sopranoman. Gapdaçygyna da Sopranada el çarpylýar we komandaň kapitany Espitar. Awo ýa bolly, däp bolly komanda. Awo, indi näme? Kime geçýär? Ikinji komandaga geçýär. Bugun diskussiýa hökman bolmaly. Onsuz hiç şeýle gepleşik gözüne getirip bilemizok. Ilki bilen karabylyň kapitanyny tanıştyralyň, özüne feredýär. Play batdyk dämi? Ana, biz pauza dowam edýär sebäp ol hereketde Dizet biz bilen Dizetden aptarına da tuvaleme ödünün hitleri we agramy bilen Dizetden kimdäl Mat Nazara we bu komandaň töründe oturar şunky umuman Repli Dil bähleşimizi başdan ayak gurnayan iň köp zähmet çekýän şol Zakadynym galya. Oňa işi sebäbi hemme kişini bir wagtda bir günne sağlamak getirmek ýönereden İska Muslim. Ana elbette bir şu atmosferany döredýän we rapçylarymyza Emin agalamyzyň öňünde bir üstünlikli dogumly çykyş etmeklik üçin hökman walna gerek, tolkun gerek. Ol tolkunyň bize DJ Shaman döredýär. Men şu gepleşigime çağıraly bäri ýeki goýanoklar, sen ýeki tireme gapdany hökman bir bolsa gowy diýerler. Men dogry ýaňy bilim, men onu öň Zümrçes diýip Zümrçes wagty dinleýärdim men onu. Asl ol türkmen rap sunugynyň daýy eken, sebäp ol awdy daýy. Bugun bizde hormatly mehman öküminde Emin agalara etjek pikirlerini arkaýyn täsir edip biljek, sebäp o da köne mektebiň agdaty. Gara bugünkü gepleşigimizde we öňkü we innik gepleşiklerimizde üýtgemese hökman olar üýtgemeler sebäbi ähli pursatları ýazgyp bitirýän M-Production hökman agdamak gerek. Hormatly Emin agalar, mehriban dostlar, mehriban tomoşaçylar, bilşimiz ýaly, şular ýaly döwrewat gepleşikleri taýinlap size getirmekde giň şertler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman ferdamyza çäkli sawtyn aýdýar. Olaryň belent başlarynyň aman janlarynyň sag bolmagyny tüý sürekden arzulap gelen buňky bähleşimizde ilkinji tolgunup çykyş etjek, ýöne tolgunmany düýbünden aýryp sahna çağırýar. Birinji bähleşimiz ol kim? Ol Ahly welaýatynyň Saragys şäherinden Rahadov Didar lakamam Salar Türkmen karşılaryň. Repli Dil sen üçin uly dawara.
Gepleşigimizin ilkinji gatnaşjysy Salar Türkmeniýa. Gelin özi bilen hem tanış bolalım. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Salar Türkmeniýa ilki bilen Türkmeniň milli geyimini geyiniň üçin öz adymdan aýratyn minnetdarlygymı bildirýän. Sağ olun. Innem gysgaça özüň barada tanışdyrsaň, rap sunutyny näil başladyň, haçan başladyň, näçe wagtlar meşgullanýan? Men Ahal vilayatynyň Saraset raýonundan Tirama Salar bolan soň adyma Salar Türkmen goýmaly boldum. Men 2016-dan bäri rap sunutyny meşgullanýan. Indi bärde näme arada aýdyp berjek? Türkmeniň taryhy, Ahal teke bedoaty, Türkmen halysy şolar ýaly. Tuğuleme. Ondan sana diňe üstünlük diläýmek galya, üstünlük hemraň bolsun. Sağ ol. Siziň işiňiz üstün bardy. Sağ ol. Rapli dil sen üçün ulu davara. Tuğuleme, tüýs lakabyňa eýe Salar Türkmen, hoş gördük. Mikrofon alıp bilersiň. Assalamu alaykum halipalar. Bereketli Saras toprağından gazyn salam getirdim. Men hem şu ýarşa gatnaşýanma boýsanýan, siziň hem işiňizde üstünlük arzu etýän. Köp sağ ol. Tuğuleme, Türkmeniň boýsanjy öz milliligimiziň, öz milli eýneşik Türkmen ýigidine, mahsus we Türkmen ýigidini bezeýän. Silkmet elpek bilen, gyrmyzy don bilen gowy çykyş edersiň umyt edýär. Rap aýtjakmy? Awa. Ýam gyzykly. Dinleýäsmi, hormatly emin agalar? Dinläliň, garşy alyň, Salar Türkmen. Salar Türkmen, Salar style. İlim günüm bolmasa, ayım günüm doğmasın. Türkmen ilimiz bilen toylarımız toylansın. 5 vilayet doğandır, kanımız bir canımız. Ağzı uyudur halkımız, ayrı gitme nanımız. Türkmen halısı bilen, ağlavay eti ak üyümüz bilen. Hem bedoaty giyinisler kitabında ornumuz uluy edermen gaydusuz. Biz Türkmen ogluy, egnimde donum var, başımda telpek, kanımız arasadır. Biz Türkmen gerçek, dördörüm saçlı, başları yağlıklı. Türkmenin zenany, uyotlu namusly, taypaken, tireken. Yöne başı jem, yolları dürlüdür. Yöne şovur hen, gara Türkmenimiň aslı bärdendir. Näçe tarif etseňem, yine bärdendir. Ya, döneyin Türkmenime. Salar Türkmen adımız, pesilmez badımız. 5 vilayet bilen dünya belli adımız. Oğuz Xanyň nesi biz, hemişe mizemiz. Pelwan güni pesidir, tükünmen nesimiz. Tarihimiz dinleseň, şeýle bir alysly, ellerinde ok yarağı. Şeýle bir namusly, kılıçından gandaman. Olur edermen, ilim gora bilmesem, zanımdan geçermen. Göwnümiň rahat duýan, asuda yeri, udurotly, rızkylly. Saral seheri, Abul Fazıl goşo babamyň yatan yeri, öwülýalan köp bolan yeri. Saral şeheri, Salar oglany, salar şiwe dilimde. Ýat ýerde bolsamam, rahatdyryň ilimde. Salar style bilen gündüzümi gişleýän, baýama üçin däl, awra üçin işleýän. Gerekler, işlemedik, dişlemedikler. Salar Türkmen, tuğuleme, gepleşimizin başına, bäsleşimizin başına, Türkmenimizi wasp edýän, biziň bir owadan rap, owadan setirler, köp sazyn aýdýar. Bize ýarady. Bular bu gaptal hemişe ýaraýar, näme aýtsaňyz gollaýar, dogry dämi? Awtay. Ýene bulary bilemek, bulary jogap berip bilemek. Awtay kimde jogap berip bilen, bulary jogap berip. Oho, konspektwar ýadyala. Haçan jemnäp bolany? Vagrant näme ýazdyka? Gatyn köp uzak ýazan şolla, hanaly vagrantyň näli ilkinji bellikler, pikirler. Assalamu alaykum. Lirikaň gowy, sözden gowy gördüm. Sahnan duýşun gowy. Azajyk indikide flowlaň azajyk ütketsen gowy bolar ýöne. Tutsalym gowy men haladym. Eýneşiň, lybasyň şowa getirdi, beter bilemek. Fantaziýaň gowy oynatyp dursyň we originaline gelip dursyň. Haladym tüweleme. Köp sağ olun. Doğrudan hem öz adyňa ýerini itiren aýdymyň ora keşiňem tüýs gelişip dur. Сопрано, näme hakda pikir edýäs? Olcu patriotичный рэп, исторический. Olcu meni
Haladım. Udaç, Rasavçık. Köp sağ bolun. Esbeter söylükdüň näs? Men bir ütköşük aýtjakladym ýok. Gowy, ortaça, edil erwet diýilemek. Ýanky flow ýöneköýje, ýöne tema görä bolmak mümkin. Ýöneköýje millilik aýdýanda atlaňam hemmämiziň bilýände atlamyl. Toleme. Bu ütköşük zat däl, hemme öz bilýände atlamyl. Hemmämiziň türkmen, hemmämiziň buýsan ýazaňa gatyga gelişipdir. İnnikilerden nämetjek? Ýene şu temadan gitjekmi meselem geçden? Nesip bolsa. Ýene şu temadan gitjek. Hawa. Sebäbi ady salar türkmenna. Şoň üçin hem issenlik aýdýan aýdamam şu temada. Adyna görä gowy. Şo bolýardy. Bol üstünlük gowy. Sözler özüň ýazyň. Hawa özüm ýazdım. Emde Halipama Salar Style diýip ikimi bile. Ha. Olam rew okýar. Olawlan tamada. Ha, düşündüm. Garad özüňiz da söz. Özümiz. Öz agam. Toleme. Tamada diýdiňmi? Oňdan toýlarda salar style ip tanışdyrýarlar muny. Hawa. Tuwalemy. Tanışmaly. Benim mele style ýa. Почему бы нет? Искам тыңнияз. Men erwet görmedim, beatini gowardym, old school aw. Flow'am sada flow, belki şoň üçindir da old school beat aýdýan üçin olýandyr tema gowy. Aşyt başga aýtjakladym ýok. Eger birden geçden kitaplarlara. Onu görürsen nälik temalar aýdýan, başga näle obrazda gelýän. Nesip bolsa zatlar. Nesip bolsa sağ bolun. Merdan. Dizaýdan sözüne ogurlaýan, ilkinji bilen gutlaýan. Sağ ol. Gelmeňde. Şoňa öýde bir uluzat. Davleniýe zat ba, prinsipi rapyň näme zatdygyna düşünýär zady diýe bir aýtgyşga aýtjakladym ýok. Bu üstünlük indiki turlarda geçsem biraz tijenrak gowy taýyndan rap gelbermeli nesip bolsun. Gutlaýan. Sağ bolun. Arsan. Didarjan ilki bilen äseni gutlaýan. Sağ ol. Şu ýerde rap diliň sahnasynda durmagam beýan bir ýeňiş. Ene emin agdalar saylamaz oňa zat diýiljekler ýöne ilki bilen aýtjakladym sen aýdýan mowzugyň aýdýan temaň bilen eşigiň gabat gelýär. Ýagny sahna diýmek, bu show diýmek, bir bitew show, eşigiň bilen, hereketiň bilen, aýdymyň bilen. Sen gutlaýan, dogry saýlapsyň, dogry saýlaw. Onun galy berse de men seni ukyp bamy hadi pikir edýän. Ýani oglanlar diýdi-de, flow fada zat diýip. Men bilýän sen has başgarak flowda da aýdyp bilerdiň. Ýöne bir milli äheňdäki aýdym bolansaň sözleriň düşünükli bolmaly. Düşünükli bolmak üçin hem şunu saýlansyň diýip pikir edýän. Ene inniki turlara saýlansaň bir has başgaraklar etseň ananýan. Onuň başga da belläk geçedim gelýän zat ýaş nesil ýüreginde millilik bilen aýdymlaryň döredönede, goşgularyň döredönede millilik bilen içinde millilik badygyny men begendir ýa. Inim saňa üstünlük arzu edýän. Sağ bolun. Nesip bolsa saýlansaň seni inniki turlarda göresimiz gelýär. Sağ bolun köp. Minnettar. Onda näme? Saýlanarsaňmy, saýlanmarsaňmy az wagtdan bilersiz. Salarjan köp sağ bol. Bolýar, sağ bolun. Rapledil, sen üçin uly dawara. Berekella salar türkmen. Gatyga çykşetdiň ilki bilen öz adymdan şu türk bölüminde wasp edip türkmen taryhy barada aýdynyň üçin köp minnetdarlyk bildirýän we Halipan kim şu barada aýdyp berdiň? Ama sağ bolun. Halipam öz sarasy ilimizde Salar Style diýip tanalýan oglan. Salar sunumatyny ýaýyp ýören. Berekella mundan beýlek saňa diňe üstünlük arzu edäýmek galýa diňe şu türkmenligimizi wasp edip ýene de gelecekde täze aýdymlary bilen halkymyzy begendirmäňi arzu edýän. Köp sağ bolun. Siziň işiňizde üstünlük arzu edýän. Sağ ol, taňra alkan. Biz bolsa bäsleşigimiz dowam edýär. Rapledil, sen üçin uly dawara. Rapledil bäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimiziň ikinji gatnaşjysy S-rap däde bul könadi täze bolsa nesip bolsa diýär. Gelin hözi bilen hem tanış bolar. Salamu alaykum. Kerim däde. Wa alaykum assalam. Ne adyň çalyp bersiň o? Käbir sebäpleri göreli. Halipalara hormatyma da däde sözüni aýryp nesip bolsa etmek, arzumyň şoňa ýetmek, ýygynyň halipalaryň ýygynyň ýetmek üçin ilkilen ýüreginde maksadyň bolmaly, özüňe ynamyň bolmaly, galandan näme Allah nesip bolsa.
Inni ilki bilen özüň barada bir gysgaçyk maglumat bersen, haçan başladyň, näde şu rap formatyny höwüsüň döredi? Men Bayram Edip Söhbet beýan joglaýyn. 1990 ýylyň 18 aprelinde doglan, rap format 2009-dan bäri 2022, 23, 24 aralygynda näme internet ulgamynda tanaly uradym. Tuğulama könüme cevekeniň ha. Onu näde saňa diňe üstünlük dilämek galýa. Sahnada diňe ýarmaň ardy edýän. Sağ olun. Rapli dil sen üçün ulu davara. Biz wagtda dowam edýär. Başlangaçy türkmeniň wagtnama aýdymy bilen tuğulama şeýle bir bu ýsonç aýdym bilen başladyk. Inniki çykyş etjek rapçi ýigitlemede oglanlamada has bir üstünlükli çykyş etme ardy edýär. Ikinji bähleşmede bolsa gelin garşylaryň ol bolsa Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden Bayram Merdi Söhbet lakamam S rap däde. Tüz adyna da waptas. O zaman ýa-da dökme gelýär, mikrofon alyp bilerdim. Ýa-da dökme gelýär, bu ýerde şuwat S rap däde ýönli hip innik tapkyrlarda geçse görseňiz, oň ady üýtgüýe, oň adyna netip bolsa diýip takjak diýe. Ýöne netip bolsa şuwatny dakdygman boljak, men bilemok, näme üçin soň dakjak ha? Şuwat netip bolsa diýermi? Şuwat netip bolsa dikitdi. Şuwat netip bolsa. Eýýär netip, ona netip bolsa, üstünlükli çykyş edip innik takpara geçme ardy edýär. Biz bolsa seni dinlemäge taýyn baýaky. Gel üs yığından barın eller yokorda görmok yarın nesip bolsa joğunlu ballay sesimi tamsil yasak gallay galyamay edenme Ankara keçilikten revan asu gurrun medyana gel fatasole bidere gurrun delala çale ömüm yaptırdım ağızları dinlece ver boş ovadyny derecem almatım hovatyny käbir getir ya gazabımı men bile Kolajyanmay, gözüm yanıp tutuşyanmay, altırayanmay, buluşyanmay, tədili bu sayılmay, bol, senden beter bolma bol, senden beter bolma bol, senden beter bolma, filo favula. Filo favula. Bolsundan beter köpsi bilsen adıcı berde eğlensen Atak o görfe avva sen Juler buy kesmani girse gıyvatçılan Yüzüne tırse kerkim öz Yerini bilse meybi tam sana tesimem Min könü tədeden bedenen görünür diye oğda Yekıcı cevap go'dan Falandan örtü bazıya dansı What is that you köpülya baksı men besen Baryan arsı idimden Kola asıp kakarlanma çıtma gası Tınvata koyarım olmada nası bol Senden beter bolma bol Senden beter bolma bol Senden beter bolma filo favula Filo favula Filo favula Nifi bolsa Met Gaýwany Halipam gowuryan dinleýän edi şonçuny berdan senden başlaýar. Umuman sahnada özüni gowy werin alyp barýar. Bir artyk maç aýratyn bir zat bellek geçesin belän zada ýok. Bu berde bellen galanyny görürse. Üstünlük. Sağ olun. Ýene ýigitimize goşukladyňyz barmy oglanlar? Solyp. Özüňe sada joglan ekeniň at saýlaýyşyňa rap däde diýe. Utanjaň oglan ekeniň. Öň dol. Inni nesip bolsa şu wagtda aradım. Ha nesip bolsa men. Ha. Nesip bolsa. Men ütköşük zat menen bir aýtjak gel, edil maňa dogry maýdan, edil oturmady. Ben ýa şol stil halamakmy kan bir hilek. Sözleňem goýup dinledim. Sözleňem bir agramly sözlerle, ýöne şu stile şunu ýalak gerek. Agram sözden bolanak. Adyň rap däde diýeni şonu sorajak bolum esasy. Ola nesip bolsa eken. Hani
göreli beýle koglallar näme diýe. Edil maňa dogry maýsam oturmady. Ýöne saz özümiziňki awtorski şo begendir ýa. Sağ ol Halifa. Ine şu aten saz gowy repden niýe boldum? Yok, yok. Diýjek bolýanym, özüň saýladyňmy diýjek bolýar. Bizin sayladım. Biziňki bolsa olur, hemme zat ütgöd ýa. Doğru. İnternetten alım diýse de men göňürjek gäl, göňürjek gäl. After sılady yaman gowy ýanlar, espete şon bellä goýun inne kışkış etjekler, ol baş ulu plus. Onda hem nefik bolsa, taň üstüne gardy diýär. 30 ýaşak gelýär, ýöne ýaş görünýär, şonu goşjak boldum. Sağ ol. Görýäňizmi rap bilen meşgulansaň ýaş görünýänsiň. Özüňem dogumlygyňam bir çyzykdan geçen ok, şonsun haladym. Sağ ol. Ve okuýşygam ýaman däl. Krasavçyk dowam et mazy. Sağ olun minnettar. Emin ağalanma da men medem 30'dan geçen ýaş görünýär. Bilemok, iskam benim 30'dan geçenler. Şowan şekezimi biti düdüp beren tanıyan o Aha, oldu söyle. ya. Özümem on bitlerini aydıp gördüm. Ýöne stil meňem halen stilim derken edil aydymy rap hakyny ütgeşkat diýiljek gel. Bir hil hem meňe düşdi. Ýöne bitini gowardym. Bitini gowardym menem. Onu aýdyljak. Sapran goşok bolan bura, elinde mikrofon. Soprano gowarýar stilleri. Короче, если ты выбираешь этот стиль, атмосфера vermeli. Men fikrimçe sen doğru atmosfera verip bilmedin. Опыт gerek просто и всё. Yani ervet değil, неплохо. Прям olur yani плохо değil. Yani birazcık опыт gerek. Gerek 100%. Köp sağ ol. Üstüne gardy diýär. Sağ olun. Garaşýar, jogaplara garaşyp bilerdim. Nesip bolsa öyle görüşýäs da. Kuwat, pseudonym ýok aty gowy. Berekella. Dowam edýär. Rapli dil sen üçün ulu davara. Nesip bolsa, berekella. Bu emin ağzalarymyzyň aýdyna hiç ýyly ruhdan düşmeler, opyt we tejribe diýip bir zat we haz turgunleşmeli, haz kämilleşmeli. Şu taýda sen ýörüýte öz obrazyňa da gelişek, dara gepleşigimiziň adyndan ýadgarlyk hökmünde şu skos kepgan gowşurýatsaňa we gelecekde mundan hem haz güýçlü bolup, taýin bolup gelmeňi. Aýsa, daş gelişdana. Taýin bolup gelmeňi arzu edýär. Nesip bolsa. Sağ ol. Onda sağlıklı görüşelim. Sağ ol Kerim dede. Biz olsa bäsleşigimiz dowam edýär. Rapli dil sen üçün ulu davara. Bäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimiziň şu ýerinde ýene de bir ütgeşiklik bar. Beýleki gatnaşjylardan tapawutly şeka dogonmaz, ýagny şeker atly dogonmaz. Bugün bäsleşigimizde. Şeker hoş geldin. Anam, hoş gördüm. İlki bilen özüň bilen tanıştyrsaň, näçe wagt berip, sunuty bilen meşgulanýan, nerden höwes geldi, şo bardy, gysgaça aýdyp berdin. Aslında men 2020-de başladım. Bir başyny söýüp hakyna lirika aýdymyny aýtdym. Şondan soň bir salym goýdum. Öýmeň öz aladalar üçin. Ýöne ýene bir sunuty täzeden başlap, ştaýdy. Özgörüş edip, birazjyk özüme bir talant toplaýyn, gelip gatnaşaýyn diýdim şu ýarşy. Belki başga ýarşyjylara da üstünlük dileýän. Nesip edenen şunu aýdyp geçer özüme. Düşünükli. Häzir bärde näme arada aýdyp berjek we daşary ýurtly rapperlerden kimi dinleýän? Aslında daşary ýurtly rapperlerden hiç kimem dinlämok. Ýöne bärden öz halkymyzdan Türkmenistanyň iskany aýdymlaryny gowurýan. Biram özüm Halifa diýip hasap etýän, men iski muslim. Şoň aýdyşyny gowurýan. Ýöne öz aýtjak aýdymym awtorska sözlem bilen geldim. Ýöne bitim free beat. Söýüp hakyna däl. Aslında söýüp hakyna ýa hakyna çykarjaktym, ýöne ýetişmedim. Awtorska sözlem bilen hazır aýdyp geçek şuýdy. Näme arada? Wagt hakyna. Wagt hakyna. Teman gatowy. Onu üstünlük hemraň bolsun. Sağ olun. Rapli dil sen üçün ulu davara. Biz dowam edýär, inniki rapçymyza bir garaşdyk, sebäbi rap sunutyna zenan maşgalagyň maşgala çykyş etse, has täsirli üýtgeşmelere biz garaşdyrýar. Gelin onda şu üýtgeşme sahnamada şuň bolarmyka? Onu biz bilemizok, häzir ýokman bildiler, ol kimke? Paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Şeker Amanverdiýewa. Şeka, karşılaýar. Şeka, hoş gördük. Näçe ýyl bäri muman
reptin otule meşgul olan täzelikden verme ya öňden verme. Edil 2021-nji ýyldan ýöne täze mektep diýip men özüme atlandyrýan edil köýne Täze mektep, onda näme? Täze mektep, köni mektebiň öňüne egzamin tapşyrýar, bir tomaş edýär. Şeýka sahnada. Wagt çekdi, juut günüm täkdi. Aýdan sözüm bitimi ýa-da nätti. Ine repli dile gelip ýetdi. Menem o girip rap tohumy ektim. Görünleri kaplayan, ýagdaýlara saplayan. Taknany men otlayan, şowhunlarym ýatmaýa. Tolkunlarym batlanýa, kelelerim atlanýa. Azaplarym ýatmaýa, guloklardan gatmaýa. Seredey men hemme ýerde bak. Rapli dille men borma buwan. Senin dinle de ağzını aç. Men hit dörüdgen sen sana aç. Yo, seredey men hemme ýerde bak. Rapli dille men borma buwan. Senin dinle de ağzını aç. Men hit dörüdgen sen sana aç. Alhan gelle inne menen gitmeýä. Geçe bolsa da göý vermeýä. Sen daşta göze durguläp. Alga haşla tenimde de güllügüne. İşi taşla näme gerek görgüler. Uzakda duruň siz iki yüzlüler. Hey hey iki yüzlüler. Uzakda duruň siz iki yüzlüler. Hey iki yüzlüler. Uzakda duruň siz iki yüzlüler. Seredey men hemme ýerde bak. Rapli dille men borman buwan. Senem dinle de ağzını aç. Men hit dörüdgen sen sana aç. Yo, seredey men hemme ýerde bak. Rapli dille men borman buwan. Senem dinle de ağzını aç. Men hit dörüdgen sen sana aç. Sana waşdydy, töleme. Onda näme? Şeýka köp sag bolup, gelonuna ilkinji pikiri hormatly mihmanmadan başlaýly. Awtaý, hormat bilen. Näme diýsem kam? Hakykat aýdyk. Yo, türkmen rapda köplen erkekler bolansaň, şoň üçin men üçin bir ýere nime geldi? Ekskluziv geldi da. Ýöne gowy. Flow azık nime diýär ýöne wop işi balanda gowy. Bir gyýdy üçin, men üçin gowy gyýdy üçin diýär. Eger erkek okan bolan bolsa, derdim bir zatlar derdim meselem. Bir zat derdim, onu derdim, bunu derdim. Ýöne ata gyýdy üçin gowy. Sağ olun. Awtaý köp sag bol. Gowy kommentary, gowy tanqid pikirni aýtjak diýeni denan maşala gyýdy maşala duran soň biraz özüni taklady. Hadi oglanlarda görür. Şu wat gaýdanyň ýomak bolýar-da şeker. Şeker elbetde umuman ýöne bir hereket ýetenokmy hemen bir duran ýerinde diňe. Sady söýdi ýerine ýöne. Ýöne hiç hile hereket siz bir kelek. Geleňde alçyraýan dogry maýsam edil ýaňy oňarlarla ýa. Şoň üçin öýde bar, öýde siz ýok, öýde siz ýok, onu öýde diýär. Öýde başga. Falan öňüne gelseň alçyramaýnysan alçyraýan. Ýöň bagranda aýdyp da, aýdyň öňüne geçip bir özüňiz bir repetisiýa ediň, zat ediň. Görýän jogap, sen gülem sana was, sana şap gopdur da görýän. Ýöne gaty gowy. От души очень стильно. Men galadım. Спасибо. Süleyman. Şeker, söz özümki. After. Sağ internet. Sağ freebie. Freebie. O saylapsın sözlüğüm neme var? Punchline iliyada. Azıcık şu da ba. Yomak. Düşünmeyenler için. Ayıtta näme bolýan gaý? Punch da. Deňeşdirme, senki sana watch men krep. Şojagas istenje yerlemde. Stil gowaken çaýkaya hällemä şo ýetenakdy. Şu iska ýöne old school geçiripdirmi näme adborşundan hara. Şu ýalak täze zat özüne ýakynlar geçirip durýar. Şeýle diýen bilemem. Hemmesi özleri old school saýlýar. Ýöne ine şu wat old school'lar çaýkady men begendim. Men gaty werdum. Köp sağ olun. Wala şu gowy notada duraýly. Ýa men bir aýtjakmy? Boldy. Gowy notada çaýkady, gowy wordlar, onu vagrant durdy, vagrant ama Overman röýdi. Şeýin bir zat. Aha. Arkaýynlygyny haladym. Arkaýyn aýdýar. Bir ştaýda çykan oglanlar bar. Bir 3 bölüm bundan öňçe, 3 tane öňçek. Näli flowlu bolsa da arkaýynlyk duýan okşondan. Ýöne şu gyýda arkaýynlyk duýdum. Ýöne men ýene bir daha aýdasym gelýär. Gyýzyp indi köp zada geçirimlik etip bolmaýar. Bu sanyň soňuna bu
yarışın sonuna bir yeňici bolmaly. Onun gyzyp birini yeňici etip bilmeýär. Şoň üçin ýene bir zat belläsim gelýär. Flow'unda azajyk gyşarma var. Näme üçin? Sen azajyk yuwaşdan okayan ýöne gowy arkaýynlyk özüňe göwlüň ýetip arkaýyn okayan ýöne şu flow'unda aýtsakladım ýatdan çykardym. Yo, şu gyz maşgalalygyň kömek etmez diýjek boldum, dogry dämi? Awa, sen indikide gowy taýýarlanıp gel. Birden geçäýän ýagdaýynda has gowy taýýarlanıp gelmesen geçmeýändirdiň. Onu öňünden aýtsak boldum, şonu aýtsak boldum. Ýatlatdym ana gördüm. Şumat ýöne gowy. Men galadym şey çyksa. Yani şunk 10.2-je gyz maşgaladyr, ona ýatda diýilmeýär. Boluversin. Boluversin. Strog eken. Bu seni Yo, geçirmez. näme gyzlaň oglanlardan näme kemleri Tapawdy bar? ýok, her kim. Näme üçin test görýäňiz? Şowurdatdyr da. Oň üçin geçirimlik mene etmeýär. Gaýtam sen üçin rapda oglanlar bilen seni deň tutsalar sen özüň gowy bermeli şonu, dogry dämi? Dogry. Mazet. Bereken. Arslan. Owo ýigitler mene şu energetikany, şu energiýany gollamaly diýen. Ine o bizde näýle mysal şunur geçen sanlamada aýdyp geçdim. Türkmen rap dilini diňe ýigitler, diňe oglanlar göz öňüne gelýär. Ýöne mene şahsy begenleri ýazýan maşgallaryň şu rap sunugatynyň içine girmegi, höwes etmegi dogry begenleri. Ine şu çykysy ýa men garaşy oturmda oglanlar näme diýerkä diýip. Bir näçe aspekt boýunça el alyp görelim. Mysal üçin sözleri, ine sözlerini alyp göremiz. Dogry men halamadym ken. Şuna has o aýdym eline berilse şu aýdyp bilýär. Ha Süleyman? Oda nirde var? Oňam adresini bilýän Süleymanjan. Indi ýerine ýetiriş barada. Indi şu ýerine ýetiriş erwetler mysal üçin 4 goýup bolýar şuňa. Onuň sahnada rahatlyk, ýagny sahna çykanda elbet hemmek tolgunýar. Ýöne şu gyýdyna şeker tolgunmady. Diýjek bolýanym eline has o aýdym bolsady, has o ýerine ýetirip bilýär. Sahnada da şoraly oýnap bilýär. Mene şu energiýany gollamaly mukadiýan ýigitler. Sen Arslan näçinji gerek şey diýen? Çakylykmy diýen? Aýdym ýazyp berjekmi? Maddi ýagdaýlar näme? Aýdym gel aýdym ýazyp berjek diýdiňmi sen? Aýlaýan da, dogryny aýtdanny. Dogrymy aýdýan, serediňini. Bir zady isleýän bolsaň, şonu hakykatdan isleýäni görkezmeli. Eger hakykatdanam şu gyz o aýdym aýdap gelýän bolsa, ine geçen zapar kısanada bir gyz bady. We şu gyzam bar. Ine biz bakameja show bolup şu gyzy bir aýdym berip biljek. Ýöne maddi ýagdaýyny şu tapar pul aljakda. Tamam. Çok sağ olun. Şu tapar. Oğlum gowy ýöne. Oňa maksady bilýärmi näme? Maksady ine şu fenan maşgalyň rapa girmegini gollamak maksady bilen. Yo, onuňa sag bol. Ýöne sözleri bakamejaň ýazýan sözlerinden kemde ýöne. Gowy ýazypdyr. Ýöne birje diýjek zadym. İnnikilerde nesip boza geçtin. Indi sen gyz maşgaladyň unutma. Ýa-ni ýomok bilen biraz gödök gördüm mene. Gödök gel, ýa söýgü barada men pikirimde, söýgü barada ýa bir tans barada. Lirika diýjek bolan. Owa tapawdy ýok, ýöne gödök etmesen men pikirimçe gowy bolar. Gyz maşgala edil gödök. Ýomok ol düşünýän ýöne. Ýadyňa düşdi diýjekler. Ýediýjekler ýadyna düşdi. Diýjek bolanladım. Men rap sen sana was diýäň. Sen şumasy flow'un sana was boldy. Men şonu aýtsak boldum. Düşündiňmi? Gaça bar berýän ede. Şu adar näme üçin berýän? Ädir şu gyzyň geçşegini bilýän, intikede has gowy taýýarlansyn diýip bilýän. Şeýke görýän dämi? Mene şeker. Ben bir daha aýtsak. Gel aýtmaýyn, gurlamaýyn ýotydym ben tapdym. Basamym jeli. Şu gyzy bara gaça gowy diýýär o. Anana. Köp oglanyna gelen oglanyň köpsinden gowa goýuş. Şonu aýtmam men. Beňme bogunjukları edýän işine de düşünip otyr. Bir texnikiski taýdan ýalňyşan ýeri ýok şoň aýdanyna çykkan ýerem ýok. Da alyp barýan bir öldürüp barýan flowum zadan da ýöne hiç ýalňyşy ýok da şoňa bilýärmi şu aýdynda. Tak şu mene Şeýke owy eminler näde aýdyň sen? Beýseňem bolýarmy? Berekeller. Şeka, köp sağ olsun aýdýar. Mikrofon bir de gerek. Koyup git. Köp sağ ol. Şeka. Rapli dil sen üçin uly dawara. Şeka, bätdeşigimizde ýeketäk zenan rapçymat. Ilki bilen gutlaýan gowçuk şetdiň
Inni emin ağzalımızın aydınlığı neyle qarayan şolar var da fikrin? Olar halipalarymyz her sininkinem öz ýerine dogry hasap etýän sä öňe ýöremäni ýörelge berdiler-de indiki ýalňyşlyklamy düzeltip berdiler köp sag bolsun şolaň düzeltişine bara düzeltip geçirjek bolan indikide. Sen 2020-de taşladım diýdiň şeýle dämi? 20-de men başladım. Ýöne soň bir aralykda aladalygym sebäpli goýmaly boldum. Maşgala ýagdaýym sebäpli ýene sunugaty täzeden girip başladym. Inni arasynda pauzasyz, özlüksiz sunugatyny dowam etmegi arzu edýäs göz taýda bäsleşigimiziň adyna repera mahsus bolan bedeýän skos kepkany hem ýadgarlyk sowat berýär. Köp sag bolun. Sag bol, saglyqda görşeli. Rapledil sen üçün ulu davara. Biz bäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimiziň indiki gatnaşjysy Kapten ýa. Gelin özü bilen hem tanış bolaly. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. İlki bilen özüň barada bir gyýytjyk tanışdyrsaň, näçe wagt boldy, näde başladyň, näme höwüslendirdi? Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherininden adam kapitan. Kapitan diýmegem, näme öz oýnumda kapitan. Şeýle düşündirýin. Rep başlamagym bar. Amykly başlamam 2019-njy ýylda käbir sebäplerle başladym. Köneler dinleýärdim kiçilikdenem. Şo sebäplenem höwäsime. Düşnükli inni bärde näme arada aýdyp berjek temaň näme? Köneler, täzeler, trap. Düşnükli. Onda näme? Gemiň öz kapitany bar, dolandyrýan, samolyotyň öz kapitany bar, dolandyrýan. Senem sahnada kapitan ýaly bolup, öz sunugatyny dolandyrmagy arzu edip, sana diňe üstünlük hemra bolmagyny dileýär. Sag bolun. Rapledil sen üçün ulu davara. Biz dowam edýär. Inniki çykşetjek ýigidimiz. Ol Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinden Murat Nuriýew, lakamam Kapten. Ýerenler. Bolay neçe olan Türkmen şäheri? Ýer bolýar. Kapten. Näme many anlaýar kapten? Assalamu alaykum. Wa alaykum. Hoş gördük Muratcan. İlki bilen kapten näme bolýar? Näme many berýär? Öz oýnumyň kapitany. Öz öýümüň kapitany. Oýnumyň. Oýnumyňmy? Bu onu oýnum görelim. Bir tomaşa edýäs. Tamam. Koylan rap bu, dilimize gap bu, kellede gaytur, yürüge urup dur, diyesin gelip bu kulağı içip çay kur. Hip hop'ta benim täze ragaydamda däl rap ilimi galgadyp dinledim könäni baha verip innem baha gerek öwründim köwäs rap kimolsa da anlam berip bolmasa da bolur jok bolup stili könül. Dörütlük şagalyň, ululu çagalar galdyryp galmagal tutma rapy dörütlük könüler. Yoktu könüden könüler goýdy goýarym ýol olur, yalanym bolsa di inne diýmedi halipalar. Soros olur gönüdi kapi Krasnovodsk'tan Aslımız izlerle bari gang gang Bu flow manglayınga bang bang Bu oğullar tang yeah. Kapitano täze mektep Ana marhuma yetmek yetýänçem kendir ötmek Türkmen rapi öğretmek Köpekini gıye serecek barkeni gülecek Gülümü külecek özümü sezecek Arşime çıkını gümmecek Bölecek yürüyecek Soňam bullu fantan Türkmen rapte hip hopta papalı kalkın Krasnovodsk rapperlara rap diýsen bari talhın yeah. Çizdi talhın Soros olur gönü di kapi Krasnovodsk'tan Aslımız izlerle bari gang gang Bu flow manglayınga bang bang Bu oğullar teng Sağ olun. Kapten. Tuğulem onda näme? Sen bu oýnuňa bahany kimler berýär? Mät. Ýören. Nasıl Captain da Murat. Men näşmat realny görnüp durda hip hop ba da birazcık sahnada şu mikrofonu oğlanlar ters tutýar. Olam birazcık opit bolman soň, zat bolma. Tejribe de şu opit bolman soň da
На самом деле, Гоу представитель хип-хоп школы, так что мен әдеңе Гоу deyip bilýän bar. Birazcık eşitilmedi şu zatlarınız üçün. Yani в целом Гоу. Как siz öňden bäri bilýäňiz da näme käbir şey tutýa, beýdip tutýa. Şol var, şol gelen ne zapıtdan ne şunu verip aydıp bu 8 mile lead that. Na samom деле şunu şey tutuňda ses Gow düşen ok. Bilýärmi? Gow eşitilen ok. Ondan şoň üçin kän dol eşitmedim ýöne görünüp dur da. Gigdiň başdan görünüp dur onda. Daýdyp dur öz oýunumyň kapitany öz oýuny da. Flowlary zatları ýerine Gow eşitilmedi ýöne ýapýar şo zat men üçin görünüp dur tera. İslam. Beat Gowy beat haladı. Menem aýdyrdım şu beat'i. Yani old school. Sen ya. Ya old school Gow däl diýäňiz. Ben şahmat oynayam. Old school berýär diýäňiz. Görýäm näme tagama old school. Öz pikirini aýt, öz pikirini. Hip hop'u duýanyň bildir ya. Men gollaýan Gowy. Beat'am Gowy, menem aýdyrdım şu beat'i. Nerden alyň beat'i? Мне нравится. Фребит ýöne ütgödüldi sağ. Düşündüm. Boldy. Sağ ol. Мне нравится. Читка хорошая, флоу хороший. Энергия хорошая. Молодец. Спасибо. Пожалуйста. Seret, men doğru bildimmi? Şu sizin oğlullığınız ýalak şu 2 san türkmen maşaly otyra, rapçi. Aha. Bir sizin kuruğunuzdan ýalak bir hile. Stil bildirýär gerek. Şunu aýtsam birinji gerek görýän. Şeyledir ýöne bir hile stil ba gerek. Ba. Birazcık neme şemal turjak bolly, ýel turjak bolly, gaýgelje gitgelli, tolkunna gitgelli. Şonu ýagat boldy da düşündiňmi? Adam captain old school'un Gow bolýan görkezdi. Awa. Men Gow bordum. Siz näme diýäňiz? Sizin oğudaşyňyz. Şonu aýtjak boldum men, azık bir ýel jaga turjak boldy da aýtjak boldy, aratyny ýatdy da etdi. Şonu ýanyna aýdyl Krasnovodsk stilda. Yes. Garant goşok. Owa şu dogumlygy ýokdy. Lirik yaman däl, beatin Gow taýlapdyrsyň, çysty hip-hop. Gowy mundan Gow çykyş etip bilersiň ýöne sen. Ýöne birazajyk alzyradyň bildirýär. Alzyradyň arasynda Barmystar. Arasynda flowlaň kesilip gitdi. Ýöne umuman Gowy. Mazet. Boldy. Köp sağ bolun. Seni mikrofon ýerine goýup bilerdiň. Köp sağ ol. Yerde şu. Kapçı. Üstüne ardı diýär. Berekerler. Rapledil sen üçün uly dawara. Kapitan, tuvalama berekella gatgow ýerine ýetirdiň, beatinem gowy saýlapsyň, old school stilde saýlapsyň we flow'um gaty haladym öz adymdan şeýle ullukan sag bolsun maýdan we emin agzalan senne galdyran duýgusy näli sen hakda aýdylary. Dogry men başda alzyradym. Köpsini görýän hem täze görülen meselem Espeter iska ýöne. Onda da birinji sapara bolýar diýip düşünýän ýöne. Sawasly aýtdylar kemçiliklerimi niklerde düzedir. Nesip bolsa. Onda şu taýda gepleşigimiziň adyndan ýadygarlyk hökmünde şu skos kepkalardan birini saňa sowat berýäs. Rapere mahsus bolan rapere bezeýän ýeteňem bolýar. Gelecekde mundan has güýçlü depgini taýin bolup gelip ýankyal diýişmeli. Sahnan hakyky kapitan bolmagy arzu edýän. Sağ olun. Sağ ol, doğru söyle. Rapledil sen üçün uly dawara. Biz olsa bäsleşigimiz dowam edýäs, bäsleşigimiziň inniki gatnaşjysy Awray. Gelin özü bilenem tanış bolalım. Awray, salamu alaykum. Hoş geldin. Wa alaykum assalam. Gel azık süýşe. İlki bilen lakamyň barada aýdyp berseň, soňam özüň barada gysgaçyk tanışdyrsaň, näde başladyň, näçe wagt berip, sunuty bilen meşgulanýan we höwes nerden öredik? Lakamyň Awray öňden bäri sunuty 2019-njy ýyldan bäri meşgulanyp gelen. Awray lakamyny şuntuňdan gazanjak bolýan zadym Awray. Şoň üçin hem Awray diýip adyny aldım. Düşnükli, häzir bäride näme tema aýdyp berjek? Rap sunuty barada. Rap sunutyny özümiň garaýşy. Düşündüm. Awray onu häzir sen şu sahnada çykyş edip aýdyp berjek aýdymyň saňa çyndan hem Awray getirmegini arzu edýän. Sağ olun, köp sağ olun. Sağ ol. Rapledil sen üçün uly dawara. Biz dowam edýäs. Inniki 5-nji bolup çykyjak ýigidimiz 5 gardy edýäs. Ol Balkan welaýatynyň Bereket şäherinden Murat Kılıç Musagaliyev lakamam Awray karşılaýar. Yo, Awray, mikrofon senki.
Avray bilen çıkış etmek ardı ve diyat Avraycan. Assalamu alaikum. Sağ olun. Tayin mi Avraycan? Payakale. Rap'lülüne mi? Aydın'ı mı? Fikri sözlemekte mi bu ne mi? Gözümüzü dilimize bağlamakta mı? Görünümü yazılımı yazmakta mı? Hemme zaten rap'a konu koydum. Ansatalım hemme zaten gördüm. Yok, ödümü umuk, ters düşünme. Didiler gol koduk kıybın. Yönemenin adım 5 harften ibaret. Her şey bir vilayet. Arkanda du, Türkmenistan. Sadece gelin şehre mihman. Peferiye işim edil Atlant. Edimden edime yok rivat. İzo yol yok, kime öngü. Sözlerim değmesin gönlünüzü. Yeah. Sözlerim değmesin gönlünüzü. Yeah. Rap'lülüne mi? Aydın'ı bana. Fikri sözlemekte mi bu ne mi? Gözümü dilimize bağlamakta mı? Görünümü yazınımı yazmakta mı? Dinle yavanı gelen koçölüsünü. Dinleyen kaytadan kayta yazınımı. Kesibiyle oturmuştan alınımı. Yönüne mi deyin talibi? Yönü ki ulu neyim? Yeah. Sözünü çıkarı ödünü. Hayran aldırıp kapla anını. Kulağın bağrını çektim ödüme. Seret gözüme. Aşaktan önü. Dinle aşaktan önü. Baryan batıma bakman izime çökmen dizime yekeysev münasip olma gözatıma Avray Rifle diline mi? Aydın'ı bana Fikri sözlemekte mi bu ne mi? Gözümüzü dilimize bağlamakta mı? Görünümü yazımı yasamakta mı? Demi Rifle diline mi? Aydın'ı bana Fikri sözlemekte mi bu ne mi? Demi Avray, köp sağ ol Avraycan. Berekeller. Yürü kırıyar ya. Aydım aydanda beyle de gün kesme giriyor. Berekeller. Arhan, sevtesinden. Ne yaptı sahnada karizma? Şo da, o burza gelip katı seryozni. Koydum molin yılgıp çıkıp güler yarak. Biraz kep kalma alır, yüzüne yemek görür yarak. Biraz berekeller. Ini mena bir artık maç aytsakladım yok yani seni kutlayan hakikaten hem şeyle hemen ünsünü özüne çekip bildin. Ene sahnada durmak şu var. Sözlerim qoğumen fikrimçe flow'um qoğumen bir artık maç aytsakladım yok yani vastorg diýer orçu. Berekella anim kutlayan. Sağ olun. O sahnada karizman üçün ayratin beşlik. Sağ ol. Sağ ol. Yine berekeller diyecek var mı? Eminden içinde. Berekeller. Duydum bra. Ay berekeller. Ya malades. Bayram. Murat Kılıç. Tuvalı mı? Azıcık atmosferanı azıcık çalıştın. Bizi yerimizden azıcık turuzdun, bir silgindirdin. Lirikan sözden kovurdum. Kovken nesip olsa bu avra yadın sana avra getirdin yani. Sağ olun. Oldu. Köp sağ olun aydiyat. Avray üstünü kemran olsun. Mikrofon yerine koyacağız. Sahna arasında biraz kep karışacağız. Salamdan iteceğim bilir. Rap'li dil sen için ulu davara. Avray berekella gatgo çıkış ettin. Näil duýgyny başdan geçiren? Ay birazcık tolgunyan yani tolgunus galiye aytıp başlandı. Yok şu an aydıp bollun çıktın. Indi näil duýgyny başdan geçiren? Gowy, gatı gowy tecrübe. Menem edil soňal duýgyny başdan geçiren sen derenge de begen watýyn şu gatgo çıkış ettin. Flow gowy beat gowy okoýşyň gatı gowy men öz adımdan aýdýan öz göwnüme ýarady. Şu ayda gepleşigimiziň aldyndan rapperlara mahsus bolan rapper bedeýän özüňem geýýän ekenin skos kepgany ýadgarlyk sowat berýär we bir zat aýdasym gelýär ilki bilen özüňe inanmaly. Ýöne şu Avray adyň bilen şu depgine sen dowam etsen gelecekde sen şu rap sunutyny hakyky Avray aljaňa men inanýan. Köp sağ olun. Janyň sağ bolsun gelecekde de diňe üstünlük ardy edýän. Sağ olun köp. Rap'li dil sen için ulu davara. Rap'li dil bäsleşigimiz dowam edýär. Bäsleşigimiziň inniki gatnaşjysy Azat Leonia. Gelin özü bilen hem tanış olalım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Azat Leon mi ya Lion mi? Azat Leon. Lion ni waqulya da mi yol var söyleyen nesi? Tamam. Lion ni waqulya Leon. Ansadrak. Ha sen yengil olur ya. Sen düşünüklü. İlk bilen berde näme barada aýdyp berjek şokakdaýsyn? Söýük hakkında lirika.
lirika teman. Onu Leon sana sahnada hakiki arslan hakiki yollar sonma vardı ödyen. Sağ ol. Üstünlük. Rapledil sen üçün ulu davara. Biz devam edeceğiz. Balkan vilayetinin Marı vilayetine geçeceğiz. Çünkü inneki çıkışacak yigitimiz şu yerden. Yani Marı vilayetinin Şatlık şehrinden Azat Kurbanov. Lakamım Azat Leon. Yolvort geliyor. Azat Yolvort. Azat'tan mikrofon senki. Gelecek ki Türkmen rap sanatının Leon sen. Netip oldu. Netip oldu. Ondan hemen netip oldu yam olat zani de yam ona iyisi var. Onu bir sana Azat'tan üstün ardı diyaz. Leon sahnada payakalı. Senin var, henizem koşuşama. Umidim hali var, yo ol gidin o. Sana neşe diysem, yo sen gelen o. Yo sen gelen o, içimdeki od giyeceksin o. Sen gidenin var, derdime tapmadım deri. Bolup men deli, ellerimiz ellerde evlensin. Oların kiyeceksin koy vermeli dedim. Ya doğamı gerek mi, ya da sen doğalı melek mi? Giden yoluna ser salamda men otay kerepli. Gelen ok men çağırımda, suyun ok men canığımda. Gel gofi, canım alla men esası zat yönü yanın al beni. Kal akli şertine, dert koşma derdime. Men merdine, sen bedege bolmalı her bir bendime. Sendine, sen gidenin var, henizem koşuşama. Sana neşe diysem, yo sen gelen o. Sen gidenin var, henizem koşuşama. Umidim hali var, yo ol giden o. Sana neşe diysem, yo sen gelen o. Yo sen gelen o, içimdeki ot giyeceksin o. Wow, yine şeyde Gepleşik başlalı beri ilkinci aydı men üçün her bir sözüne düşündüm ay. Köp sağ olun aydiyat, Azat Leon. Porque tolgun yanım, porque bakamet şovun iyisi var ayalaka verdi. Porque istedi. Adım Engves, Lion, şiir diye. Ay tuvalem. Yani birinci sözü ben Süleyman'a geçiriyem. Beni arslanı vurdum, dizeydi vurdum. Yaş vaatına. Hareketçikleri biliyor Duk duk edişi. Kinglenişçigi, reple qarşıgi. Bundan öňkü çykyş edellerden soň bir hilek heň biraç kuşu gedek, heň biraç kulaga ýakymly geldi. Rahat edişi. Awa, sözlerim söýü barada düşnükli bir näýlek diýin, bir üýt göşük zat etjek bolanyndan şeýdi ýönekeýje bir ýakymly zat edeniň owda. Mene gowurdum. Favoritlerin içinde, şu tanrıların içinde, favoritlerin içinde men üçin. Paka. Dizeyde men diýen üçin. Sana kompliment aýtdy, birinji gedek, ha? Artan. Yo, Süleyman Zan'ın ben gowurýany bilýän-de, ýöne umman. Senden gowrak aýdan bolmam mümkin. Ana, gowurşna bildik. Bäsleşik bolmasa ötüş bolanok. Ben aýdaýynmy? Ýokman. Ilim ilküne seni gutlayan. Yani berem fer yemene yaman bana men ferlekdi. Aynen onu aýdyp duran ýalak Owa yok umman. Neme kemçilik dip aýdamak, men gutlayan çyndanam. Bir kili keşfimizden men veya bir kili Süleyman diýär stilimizden men veya yakımlı, ina yakımlı sözünün karşılığı şu. Men akaladym gutlayan men. Sen men favoritim. Sağ ol. Bolly şu. Bizet gaýlarmasa diýmek başty bir adım galy. Ýigitler goşukladyňyz barmy?
Nereden? Benim o zat başında samjeli yaman haradım bemme tarapdan hengleri dağıtlarım gatıgoyu yerine getirdi çitkasam o hemme da yer jağışında özünü sahnada alıp barşı o gup boldu. Pravada nyuç hadi. O şu neme oluyor berdi bu spesifik ya da karoç. Gatıgolar onu tehir ediyor. O da plus. Da tak что mena begendim gowy kızık kıl boldy. Aydymyň taşa gutlayan. Hazırlar. Adı? Azat Leon. O şiir näme diýsem suw ýalakdy ýöne. Suw näme bitin içinde suw ýalakdy, henglendi. Opşum şow workerdem berekallah. Berekallah. Aftaýyňam kommentarlar ütgüş tebigat bilen baglanşykda. Ýaňa şemal ýerliydi bu at suw ýalakdy. Inniki näme näme gelýär. Afça köp sağ ol. Onda näme Hazar yakan oğlanna onu. Täze köp sağ ol. Ýonjan köp sağ ol aýdýas. Berekallah. Täzirlendir bilim. El çapışmalarym teňişi. Rapledil sen üçün uly dawara. Azat Leon, berekellah gatgow çykyş etdiň. Vakalam aýtdyň, revam aýtdyň. Sen gelen ok diýip ne heldi? Başdan geçiren ilki bilen şonu aýtyp berseň. Torunlardy dogry aýtsam, eminleriň öňüne çykyş etmek birinji gerek. Aýdymyňda sen gelen ok diýen dämi? Aýdymyň sen gelen ok. Sen gidenin bäri. Eni de köşeşim okdy. Men şeýle pikir edýän, indi şo sen gelen ok diýip aýdýan adamyň şu gepleşi göründen soň man geler. We şeýle de stüýde bätleşikde ýadgarlyk hökmünde şu skos kepgany sowat gowşurýar gelecekde de saňa diňe üstünlüklen hemra bolmagyny dileýär. Sağ ol. Janyň sağ bolsun. Rapledil sen üçün uly dawara. Bätleşigimiziň indiki gatnaşçysy Murat diýä gelin özü bilen hem ýakyndan tanış bolalym. Murat, salamu alaykum, hoş geldin. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Murat, ilki bilen özüň arda gysgaçyk tanışdyrsaň şu rap sunatuna gelmegiň näçe wagt berme şugullanýan we näme seni höwes döretdi? Sen özüm Mar welaýatynyň Sakarçay etrawynyň geldim. Lirik barada aýtyp berse 2013-den bäri aýtdym. Tuğulama 2013'ten bäri aýdýan bolsaň onda saňa aljyrama tolgunma diýmege gerek geldir, şeýlemi? Hawa. Ya tolgunýanmy? Aý çalaja. Seret çalaja tolgunýan bolsaň şeýlerek bir zat aýdýyn, şu öýde hiç kim ýok wagt bar, aýnan öňüne geçip zat edip özüň aýdyp görýänsiň, repetisiýa geçýänsiň. Aýdyp görýän ýöne mikrofonna janly sesde şu wagt birinji gerek sahnada. Onda birinji gedegen bolsa saňa aljyraman, tolgunman, üstünlükli çykyş etmeň ardy edýän. Sağ bolun, işiňiz üstünlük. Sağ ol. Rapledil sen üçün uly dawara. Ananla bir devam edýäs. Azat Leony dizeden meýdeden morsok inniki çykyşak ýegdimiz kime meýde derskek, onu gele onu sahnamyz çağıramyz soň biler. Inniki çykyşak ýegdimiz bolsa Mar welaýatynyň Sakarçay etrawyndan Murat Anaýew, nickname'im Murat diýip sahnada. Rasan, hoş gördük. Mikrofon senki, sahnada senki, eminlere motor. Salamu alaykum. Biraz torgunýanmy? O torgunman aýyrmalymy qadýan ha Muratsan? Şu el şarpışmalar sen üçün üstünlükli çykyş mardy bolýar. Muratsan, ýör. Bu nähli aladany goýdum da. Özüme özüm seni gölleşdim. Sen adyňa atdaşwerin tapdym da. Onu sen ýerine goýup sözleşdim. Yürek taşlanan dälhana ýaly ayak sesiň ýanglanywam dur içinde. Sevgimi nur içinde bolmak ýerine sowada doňda buz içinde. İçimde dört fasıl aýlanyp dur basılıp, taşymda çyzyk gasyn paýlanyp dur asılıp, ewilerimi menden alan ýyllar gurasyna maňa tarap gelmek isleýän neglenmän urasyna. Bugün eýýam däl ol dünkü men ýalňyşdym mınanyp ýasama ýüzlere ilkiler.
Sapa kalmazsam görmedik bolsam belki men. Meni yadatdı yüzleri ikili tilkiler. Ananmaktan ananmadık amatli. Yonkiyalı güymän ok görklülüň kamati. Üýt gödüp dowamaty. Häsiýetime goşully özümden başga. Anamsyzlygyň alamaty. Ey, ey. Gülmezlikden utanamak, men yüzümden gülküýüni ogurlany tonsun, sowurýany tonsun. Ýalňyş ýola, ýalňyş ädimlerini basyp mundan soň ýoluny dowurlany tonsun. Bir notlanyň üçin ýatdan çykýan bolsa, hemme zat unutulmaly bu çaka. Bir notlanyň üçin gahar uçýan bolsa, hemme zat ýudulmaly bu çaka. Ya, belki unudan näler içimde gaşap bör. Unutmak islemänem, yarany gaşap bör. Ruhum hamala daňylygy bir ýerlere. Yo, bu ýerden göçäýmesem, ýatlamalar ýaşap bör. Hiç öçmejek, dowra hoduna den gahar bey. Gowjam diýeniň üçin, ýigrenýän gahar pışo balam sözüň üçinem. Gemirýän bahar pı gezek gelsem men, unutýan nahar bey. Sağ olun. Murat, köp sağa sağ ol. Murat'tan köp sağ ol. Nereden? Güntayn. Murat da şoňara gola. Şumatda öz aramda guruluşda edil ýazyşynyň stili, ýani Arsanyňky. Bu da şoňa meýle gön. Sözüm aldım. Bir zat bir şiirler utanalok, bir zat ýene gör hogly. Qarada çitka konkret ýöne şu başdaky hinglenmedik bolsaň tam dapusum ýene bir bal üstüne minjekdi dära. Ýa ol bir üçin kim vakal aýdasy gelse goşulyp bilýär ol. Ýene niçe soň ýygyny düzeltdiň, çip tehnika da namesi рисунок текста тоже не Арсanyň ýazyşyalak şol bar. В принципе, erwet däl gowy. Şo bir jahinglenen ýeriňe minus etmek gowulardy wala. Tak şu. Ya içmeýär. Çaqlyk kim vakal goşuşy gelse goşulyp bilýär. Ýöne bayram. Men şumat aýtjak bolup oturdım. Öde jizada meňzemese de okuýşy flow meňzeýän eken diýip. Mena esasan lirikan manisine beğendim. Yaman gowken lirikan gowken sözleň manysy hinglenip aýtmagym bar, ol rapper üçin bir gaýdusuzlyk bir zat, o hinglenip aýtmak bar, bir ýürek gerek oňa da bir hinglenip aýtmak rapper üçin. Şoň üçin men sen gutlaýan magazes dowam et. Dawol. Süleyman. Yo, hemme zat Arsany meňde söz ýazyşy, flowy, tondan çykyşy hemme zat. Edil Arsan. Birinji gezek Murat 9-lyk goýdum şu tanyna şol sözüň manysyny. Sözleň özüň ýazdyň. Awa. Sözleň gatygowy. Flowum oglalar aýtdy. Edil Arsanyň stil. Arsan kendiňle ýa goýdy, ha? Emmäňem dinleýän. Ha? Eşige meňde tondan çyksyň, meňde. Garaz mena gowurdum. Malades. Hiç jogap berjekkä Martan. Men aýdas meýärde ilk bilene Murat'tan gutlaýan, ine Mar welaýaty hakykatdan hem aýdym saz bardy, usfatlaň köp çykýan ýeri, ine Marly illeşlemede köp salam aýdýan. Galy berse dene çyndan hem haladym. Ton marada Süleyman bir artygrap diýen bolmam mümkin, ine men haladym. Gutlaýan enem üstünlük arzu edýän saňa. Özüm tanan welidi ýa Arsan. Onu soň öz ary düşünçeli, bu saňa değişdi zatda. Murat esasat sen çykyşyň hemmesi gowy ýarady. Köp sağsyň aýdýas, berekeler. Bu addyňa dize style gidip dowam edýärmi? Ýörenme. Rapli dil sen üçin uly dawara. Murat, berekeler gatgow çykşetdiň. Nähel duýgun başdan geçiren? Ay gowy. Men ilk bilen öz adymdan aýdyn. Yüzüňne şeýle seriýoz akylja olanjyga men diýende garaşmadym, vokal etdi ýygynyň hem gowy çitkal rap gitdi de. Haladym öz adymdan sawolny aýdýan minnetdarlyk bildirýän gatgowy. Bul emin agzalarymyň aýdanlary näil duýgu alyrdy, şolar barda bir gysgaça gaýdyp bersen. Ay ütköşük olar dogry aýtdy. Ol başyndaky hinglenmeler bolýan gerekdi da. Ha, onam ýok diýäňmi? Duet edip bolýan reis, şo kim vokal aýdyp bilýän bolsa geleýin. Şoň ýerine aýdyp bilýär. Düşünükli üstayda häzir rapli dil bätleşigimiziň adyndan ýadgary kökmenine skos kepkan saňa sowat berýär we gelecekde de diňe üstünlükler arzu edýär. Sağ olun am, size de üstünlük. Sağ ol, canın sağ olsun. Rapli dil sen üçin uly dawara.
Bätleşigimiz dowam edýär. Biziň bätleşigimiziň inniki gatnaşçysy bolsa toýly rap diýe. Gelin özü bilen hem ýakynden tanşalyň. Toýly rap. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hoş geldin toýly rap. İlki bilen lakamyň barada aýdyp berseň toýly adyň rap hem şu aýdýan janryň boýunça saýladym. Toýly adym ödüm, rap bol, rap haladım rap. Şu sebäpden toýly rap diýip goýdum an. Rap, tuňa halaýan şondan. Düşünükli. İlki bilen özüň arada bir gysgaçyk tanıştyrsaň, näde başladyň, näde wagt berip, sonuçta bilen meşgul bolýan. Nerden höwetleri, daşary ýurt raperlaryny dinleýänmi, türkmenlerni dinleýänmi? Türkmenlerni rolumda ödüm var, iska muslim var, ödümlerden. Soň Abdudaýewa, Esbiter var, şolardan höwetleri de şolar aýtyp başlandy. Menem aýtjak bolup, şolardan kim fekinji bilemärem, soňatda rewayet gelýän. Düşündüm, Ferhat şolary dinläp, ulalım diýen şolary öň dinleýän ekeniň inni bolsa şolaň öňüne çykyş etmek saňa nesip etdi. Bizem näme saňa diňe üstünlük dilämek galýa. Wala sag bol şeýdi. Wala üstünlük hemraň bolsun. Rapli dil sen üçin ulu davara. Dowam edýäs. Inniki çykyşak ýedimiz Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň Toýly Halif, nickname'im Toýly Rap. Ana garşyya. Toýjan, dostum hoş gördük. Mikrofon senki. Nickname'im ýedinde Toýly Rap. Nevtada Balkanabad toýly atlar köpräk bolmaly. Haýys toýly rap bar diýerler ha. Gysgaçyk we düşünükli, ha. Berekelle. Toýjan, müsüň ardy diýär. Ýörünä, sakna senki. Bakıttın ellerinden sebep nämedi? Ay sana sen günem nämedi? Bakıttın ellerinden sebep nämedi? Ay sana sen günem nämedi? Bakıttın ellerimde sebep nämedi? Ay sana sen günem nämedi? Bakıttın ellerimde sebep nämedi? Ay sana sen günem nämedi? Çektirdin gaýygysy ýygyňda ağlaman. Inni sen ýalygyda göwnümi bağlamanam. Hiç ağlamarnam. Yürekden baktyň islärin şondan soň ýygyma garamanam. Ýatlamanam seni ýatlamalam etmesin. Bolýalay dilleriň nämeler geplesin. Ýagtyllyga barýan ýoluň garanka eltmesin. Salan yaran goý baky bitmesin. Allah'ıma sığındım, doğa dileklerim ettim. Sana qargamadım, sebep ellemden bakı gittin. Sen bakı gittin, näme üçin elin tersi bilen meni ittin. Bakı gittin ellerimde sebep nämedi? Aydaysana sebep nämedi? Bakı gittin ellerinde sebep nämedi? Ay sana sebep nämedi? Bakı gittin ellerinden sebep nämedi? Ay sana sen sebep nämedi? Bakı gittin ellerinden sebep nämedi? Ayday sana sebep nämedi? Toýly Rap. Toýjan, köpä dostum. Näme şunlar iskandyň näme melýär? İslam başla. Öz pikirimi aýdyn, bir kile vokal ştaýda artykmaç bolum gady pikir edýän mene. Mene beýleklen näil pikir badyny rap haladym erwetdel. Başga artykmaç bir goşşak aýyrjakladym ýok. Vokal şulaýdymda vokal artykmaç gördüm. Ýa-da bilemok, has taýýarlanyp yerine ýetirmelim muny bilemok, şonýalrak geldi maňa. Düşünükli. Bayram, siz üçin? Toýly. Jan edip aýdanyň haladym. Yüreğim daşına çykjak boldy. Tuweleme. Malazet. Başga da toýly rap. Näme üçin toýly rap? Adyň toýly. Aýdymdan hem toýly bolsun dost. Sağ ol. Malazet. Dowam et. Safran. Не, смотри, бывают песни,
когда артист и поет хорошо, и рэп читает хорошо, но ты ему не веришь. Бывают такие песни. У него посредственно все, среднее, но я ему верю. Реально. Ya qaydan sözlerin bolan waqamy. Öldürmüşümdün. Duyuldy. Согласен. Anladım. Artan? Orsa bir söz var, zadumka gowy. Pikir gowy da, yani şonu gowy yerine getirip bilmegem gerek. Ene şu stil misal üçün Türk rap'da var, arabesk rap değil ya. Pikir gowy yani dol yerine getirip bilmedin deyip kafa veren, o da tecrübeden bolup biler. Umuman ne, üstünlük arzu ediyen. Tamam. Porque men pikirim esasan bu yerine getiren rap ve tizi değerli. Şu aňyrda oturan adama yollanma ýalakly, toýly. Dogry düşündimmi? Ya eminlere de değişdimi? Taýinat edin. Esas taýindan şu aýdymyň, esas o bizim monitoryň oňuny tirede oturan biri bar, şoňa ýetiren ýalak, şoň üçin çykyp etmäne gelen ýalak men pikirimçe. Ay yüreğimdäki da ne? Düşündüm. Boldy. Näýlesin? Düşündüm. Bor Toylucan. Kutlaýas Toyluny, köp sazan aýdar. Toylu, minnetdar, berekerler. Antoha uğradık koyuver Toyluny. Rapli dil sen üçün ulu davara. Toylu rap. Berekella. Sağol şeyci. Sağol. Näil duygular başdan geçirýän? Ay beter alcıratda. Alcırat begenen ıslak bara. Yer alman gitsem mara ıslak gelme. Avrayda men çıktı. Doğru emasden tebabi. Bütün Türkmenistan yurdumuzu görýär. Heme bütün Türkmenistan yurdumuzu görýär. Ol bir şeýlede sen şu taýda dinläp ulan rapperler var. Şolar bilen bir sahnada durmak, şolan öňünde çykyş etmegen bir aýratyn duygu bolsa gerek. Begenen, şola begenen Allah. Onnadır şu taýda rapli dil bätleşigimiziň aldyndan skos kepke ýadgarlyk sowat gowşurýar we saňa da geljekde diňe üstünlükle hemra bolmagyny arzu edýär. Janyň sag bolsun. Sag ol. Rapli dil sen üçün ulu davara. Rapli dil bätleşiginiň inniki gatnaşjysy bolsa Marko diýe mene on tanamok sizem tanamayan bolmagy mümkin. Şoň üçin gelin özü bilen tanış bolalım. Marko, salamu alaykum, hoş geldin. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. İlki bilen özüň barada bir gysgaçyk tanışdyrsaň, näde bir rap sunuwatuna geldin, näil höwes döredi, daşary ýurt rapperlerini dinleýänmi ýa türkmen rapperlerini dinleýänmi? Şo barada. Men aslında ekonomik neme stilini neme diýäne aýdýana özüm diyecek golanım men aslında şu kiçilikden men şu rap höwes edip şu Abdudai Aragon solary dinläp maňa höwes döredip men şol bilen neme dip şoň uğur bilen gitdim da ýa pop ol bul maňa gyzyk gydady şo döwürlerde ne diyecek golan ondan ben özüm ne birinji ay ýanky tregimi 2020'de ýazdım. Ondan bir gutluk aýdym, kapitanyň gutluk aýdymna ýazdım. Toýuna, kapitan toýuna ýazdım. Işonno kapitan ýanky gatnaşýarmy? Ha, oň bilen tanışdyn. Yo, men dost bolan oň. Düşünikli. Ondan şoň toýuna aýdymda şo oğlanlar motivasiýa berdi, sen gowaýdýan, sen gowy. Ýöne men özüm tag öňüm kiçilikden men düzýän, zat edýän. Onuň özüm şuma adam düzýän, düzemok diýmek, şuma düzýän. Ýöne bir hili 2 gün geçýär, haly men ýakyn mara. Onu oğlanın özlerin aýdýan, şunu çykar, şunu işe, dawai işýäli, studiýa özler gitip alyp gitýärler. Şunu onu şeýit demetýän, özüm taýlaýan onu. Aýnyş neme rap edilýän, ne bir gün galana da 4 sanak yer bardy. Şonu kapitan gelýänmi? Bol gideli gatnaşyly. Biraz tanyrlarsın, gör nemedir, olaň rap edilýän diýende auditoriýa ulda rap edilýär. Yani şu başta özüň barada gysgaçyk diýen sözüm ýadyňa düşýärmi? Gysgaçyk aýtyp berdiňmi? Yok gıysa uzun aydın diyecek ol ama şu gurla o Türkan'ın revaydı oturan ya Allah senin şeyle bir karizma duyan alcıramalar tolgunmalar arkayın çıkış etmeli ve özün görkönmeli men olsa ne öz adımdan sana üstünlük dileyen. Sağ ol. Tanıyka. Sağ ol üstünlük. Rapli dil sen üçün ulu davara. Biz devam edýär 52 çıkış etjek ýigidimiz önemin selam olsaňyz buňky sarmyzda aglaba bölegi bäsleşýän ýigitlerimiz Balkandan mardan şoň üçin hem häzir 52 çıkış etjek ýigidimiz ama o da Balkan welaýatyndan ýöne Türkmenmaşy şäherinden Mansurbek Iskanderov nickname'im Marko.
Marko. Talon. Sana aydım aytıp bolardın ha, reyab aytıp bolardın. Gönü avda söz vereceğim. Sana ne akili komentar verirken. Marko, sakın deyin ki pay akili. Bu sahne repledil Alhami cemnat repledim Köle mektep halipalar Özümü tanıtmak istedim New school Nambuan bolmak bu Beyna uruptu Bu beatem koptu Edilmen öptüm Taşta uruptu Dizen Rapte devam Aydımın dinlep yoktur Soğan seni dinletem Men polkonumda gaymalayan Son kulağımda mər'im Sözlerim koşuk gözlerim Gel gepleşip Son kulağımda ular çetleşip İska ağım senim otum yönü Sen ya lirikada yoktu yönü Raplan yatlı jamin yaşımı Mesin raplan aşığı Background sonqı derece talant Sen ağım başkadan Sana hayran balkan levab Marida şığı taşqa bas Esbita ağım sen her ritme giryan Odun tağım respect Men fanadığım inni meni tanadığım Saprana sen qaytıla aydımın Tanxanan çayqalan Her qurnulun şağılan Köp bolun yerine Bu balalang Aragon Şunun ritmi çıktı. Ya aydan. O gidip dunnaşma. Ne zaman vardı aydan okşon için olay mı? Ya bir killi var yani kutorda şunu reske başlamalı giymeltin de şotadı. Bir durdu da resk onun maşak gitti. Pauza oldu diyem. O arasına bir ki pauzada bir killi neyle? Zapkan. O öz verenim afterski. Arkayına koy, arkayına. Ava ne erkdet ben arma. Ya ne evse de var burası ayrı. Bu sahne rap edil Alhami cemnat repledim Köne mektep halipalar Özümü tanıtmak istedim New school Nambuan bolmak bu Beyna uruptu Bu beatem koptu Edilmen öptüm Taşta uruptu Dizen Rapte devam Aydımın dinlep yoktur Soğan seni dinletem Men polkonumda gaymalayan Son kulağımda mər'im Flow'um üç kuşuk sözlerim Gelya tepleşip son kulor durları inni çetleşip Kurnan bolyalar inni kepleşik İska ağım senim otum yönü Sen ya lirikada yoktu yönü Raplan yatlı jamin yaşımı Men sen raplan aşığı Bakran sonqı derece talant Sen ağım başkadan Sana hayran balkan levab Marida şuğur taşqa bas Esbita ağım sen her ritme giryan Odun tağım respect Men fanadığım inni meni tanadığım Saprana sen qaytıla aydımın Tanxanan çayqalan Her qurnulu şağılan Köp bolun yerine Bu balalang Aragon Yokor kille ton sen badın çıdanok mikrofon Sen bezeyen fonunu beze planok hatta Louis Vuitton Abduday Dar kurup posek dolanay Detirle kelle bir kefil Akımında aylanaylı Sayık deli hey deli Derdi kir sözünü del rap dinleyenim Hingleyenim hingine girmeyenim Deli derdi adını bilmeyenim Sağ ol sana kere Sen bilen başladı teze ere Seni dinlen göz yaşaylar Senki ağır atmosfera Teze track bu krasnavotor Markom ıkındırı teze sortor Takna rap edil Menin flottanın bu anın yeri Eyan blokta Teze track bu krasnavotor Markom ıkındırı teze sortor Takna rap edil Menin flottanın bu anın yeri Eyan blokta Marko. Berekallah. Tuolem respekt.
Mansurbek Marko sana sebäbi köne mektebin old school'un ähli agzalaryny taýryplap bildim. Ýöne ýerine ýetiren tarypyň oglunmada eminlemede yaradymyka. Onu men fikrimçe hemmesini dinlemen mi kak yani. Bir baştan başlaýas, bayram başlany. Mansurbek. Näme üçin Marko? Mansurbek bolan üçinmi? Mansur adım Mansur diýerler da öler. Öne Marko diýip gysgandyrlan ýagdaýda rap nemeden nickname hökümine taýladym da. Näçe ýyl bar raple meşgul bolan? Men maraş kiçilikden bäri demetýän, gyzykýan Abduday Aragon raplarny iska agamyň demeti lirik aýdyma ogullyp şondan men şoň sözlerini gaýtalap ben aslında lirika nemet diýdim da. Onun Abduday Aragon kakbaşy ol oturup şonmara köwesini dinleýärdim. Özüm ýanky studiýada işjek bolýardym. İşjek neme köwesem matda şonu dinlemeleň bilen şo tarapdan urup başladym da soňunda. Özüm men näme 2020-nji ýylda kapitan toýuny aýtdym. Birinji sapar aýdymda. Ýanky kapitan. Kapitan toýunyna birinji sapar aýdymda şonu oglar aýtdy. To'lamak. Näme üçin soradym? Birden intikere geçende näme aýdym bilen geljegiň maňa interesni boldy. Näme etip biljegiň maňa interesni boldy. Aýtjak bolam şu, aýtma. Şu çykyşyň haladym. Mazaz. Süleyman, goşukladyň bolsa? Mansurbek. Flow gowy ýöne ýanky ýerde özüň buduraýan ekeni. Özüň howlup ritm bolmansyň. Howluk ýanda ondan soň girikdiň. O sazyň nemesi ýok. İkinciden sürdüm. Saz afterski bizim oglanlarymyzyň dogry dämi? Olam gowy ýöne tema bir hillek mekir tema eken. Meni geçir. Mekir emin agdalan hemmesine ýöne ak ýüregiňden aýdan bolsaň gaty begenlerdiň ýöne geçmek üçin bolsa bilmedim de. Geçmek üçin. Flow'um gowy sözüm tema saylan temanyň üçin gaty gowy her kimiň ýygyna öz häsiýetlerini aýdyp, onam kapya getirip. Ýa kolanym temaň halas etmez häzir. Oglanlar kas kän bolsa, ýöne temaň sörmeseň şeýle gowy. Şeýle de gowy. Антоха. Мне понравилось. Молодец. Специально для выпуска подготовил песню. Yürütü, ola doğru. Домашнее задание выполнил. Молодчик. Onu näme öý üçin näçe baha ýerdiň artan? Umuman men bir kämir goşşakladym ýokna Mansurbek fan üstünlük arzu edýän nim. Dogry fenne bir näle moda kämillik duýulýa okuyup bar. Han diýär aýdym aýtmak üçin okuyup gerek, gowy aýtmak üçin wehin gerek diýär. Wehinem geler wagt bilen. Üstünlük arzu edýän. Hawalanka. Marko, men biraz nilepe duydum çynmaýsam şumat şo şey fen diýip gedekne bir-birine aýdýan biraz çüçüç zetet. No temaň şoňa alapda Selam görünüp dur 100% rap näme düşünýänni. Ýöne bir biraz arkaýnylyk ýok, ýetenek bar. Sen agressiwny aýdýan, no ni spokojny. Kabuto bir özüňe gowunyň ýetmeýän ýaly kaça очень agressiwny aýdýan. Ýöne şo bir spokojny bir ozad edäjek ýaly golyn şol biraz maňa ýetmedi. Onuň inen ýan ýeri şollar arkaýyn ýerden nesip bolsa aýdymam täze ýerden minus ýazylan bolsa значит sen aýdym sada da bir entek öwrünşen däl bolmaz şo zat sebäpler bar. Ýöne bir arkaýynlyk getmedi maňa. Agressiwlyga artdy. Prendum ýa borlay gerek lat ýotýarsyň. Ýöne olay beýtmek gerek ýotýarsyň. Ýöne şo arkaýynlyk getmedi maňa. Iska taňa näme etmedi? Mansur ýa erwetdäl. Täze taýýarlapdyr da belki şondandyr merdan dogry aýtdy şondandyr belki ýanky büdüren ýerler şondan bolup biler. Taýýar aýdym bilen çykyşadan bolsa da belki has gowy ederdi. Ýa temasy şu tema däl başga temada bir başga bir zat ýerine ýetiren bolsa gowy ýerine ýetirebiljegi görünýär şol oglanyň. O görünýär. Bu respekt berdi onuň osawol. Ene biz dogry köne mektep oňa serede we baha bermeýäs. Ene şeýle de gowy. Başga zat ýerine ýetiren bolsa gowy. Aftaýnam diňnäli. Anana. Marko diýdiňmi? Marko. Indi şular ýagdaýym da indi ýanky banger nimeler boldy, old school boldy, ýanky hip hop boldy. Indi bunda da nime bar, trap bar, azyk nimeler bar, elementler bar.
Yani okoyşunda flow'unda trap bolmadı. Birazrak başka neme oldu. Yani indi alem oşorun bir renk var da, olam her kime gerek renkler. Şoň üçin Marco men ondan 7 berýän meselem. Näme üçin biram arasynda isteýärlik etdi, bir sanyk isteýärlik boldy. Bolan bedeýär. Onun ýanky flow'dan nime çykdy, ýanky ritmden çykyp gitdi. Ol özünden molan üçin meselem şoň üçin 7 berýän, ondan 7. Atak gülýaly. Berekallah. Tamam. Ring paylayan Ayşuna ağa. Hudayva. Tüyle berekella. Elim oşara geçtik. Berekella. Şu renkleri bilelim cemleyat. Köp sağ ol Marco. Bütün ardı vadiyat. Süleyman'ın dişiyali. Mikirce kodun. Geçer mi ki onu sonra bilir. Sebebi az vakit kaldı. Rapli dil sen üçün ulu davara. Originals, haqiqi bol. Original yegin eşik brendi bizim elimizde. İnternetten sayılan üstlendik original branding 7-14 günün devamında sen egininde olsun. Sargıda ofisimize gelip, bu evimizde internet arkalı hem sargap bilirsiniz. Originals, haqiqi bol. Rapli dil sen üçün ulu davara. Marco berekella tuğulama qatı qoğu çıqış ettin, daş ettin bunu. Şeyle ilk daşından görsen freestyle edip oturanyalla, görüp oturan emin ağdalan. Waspedik geçtin şeyle de Türkmen revin başlanıcı olan Türkmen revin ägirtleri yeke sözülen aydanda Türkmen revin haqiqi tanklarını waspedik geçtin özün şoňa respekt bildirýäniňi görkezdiň. Şunu ýanky esbitirin diýişýäli mikrofon mi özün şonu meni geçirdiler diýip etdiňmi ýa şu seni şu aýdan geçirmeselerem aýdyk galsam bolýar içimdäki zat diýip ýazdyňmy şu barada aýdyp berdim. Yo men näli pikir ben birinji yer almaklykda da men prosta özüm tanatmaklykda şu pikir özümde. Olar barada aýdýan süýsün öz ýüregimden çykan zady ýazdym, aýtdym. O kıyın bolýar ama şolara kapya tapmak yaman kıyın bolýar ilki başynda. Soň on mer bir aýdan men işek gelen şoň üstüne oturup näpirmer hepde birini düzýän, hepde de ýazýan podýan şolar ýaly nemeler dogulda. Düşünükli şeyle de minusyny şuň ýerden çykýarlar diýdiň şeyle de. Minus şuň ýerden ýadyrlar da sagatdan üstü uratdylar maňa. Şojaga şernem gözüňde tutun. Kıyın bolýar da sada öwrenşmek, bita öwrenşmek. Ýöne gowy edip çykyş etdiň, geljekde has taýin bolup, öňünden taýinlik görüp, mundan hem gowy çykyş etmeň ardy edýär we gepleşigimiň adyndan skos kepganam ýadgarlyk sowut gowşurýar. Üstünlük. Sağ olam tanaka. Bale, janyň sağ bolsun. Rapli dil sen üçün ulu davara. Rapli dil wätleşigimiz dowam edýär, bätleşigimiziň iň ahyrky gatnaşjysy Miguel ýa gelin özü bilen hem ýakyndan tanış bolaly. Miguel, salamu alaykum, hoş geldin. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Az golyrak tiş. Miguel ilk bilen laqamyň barada şeýlerek sorag berjek şu orslarda tanış edýän oglanma. Onda. Muzik çykdy bilen hem Tayna Koko diýip bilen. Ay, o muzik bilen. Şondan alyp koydum. Şu ady. Ay son näl gördüm da şol aýdysyndan. Personaj haladym. Personaj haladım. Düşündüm inni rap sanatına nädik geldiň ýerden höwesleri daşary urt rapperlerden kimi dinleýän, kimi fan adýa, öz türkmenlerimizden şo barada gyýygadyk. Doğru maýsama özüm rapper diýip bilemok. Özüm erenbäýt ýani ýöne şuň birinji tapar aýtsak. Düşündüm R&B stil aýdýan. Olam bir hip hopun bir janry şeýledämi? Ne galana men adalar özü görürdi. Semaň näme barada? Lirika söýgolyn ýetişmedim de soň taýyn tema mallym goýdum. Düşünükli sana şeýlerek bir maslahat berjek. Şu sahnada oturan emin agzalanmaz. Edil senýaly başdan başlap
şeyle yolları, şeyle baskançakları geçen. Şoň üçin hiç hili tolgunmalar, aljıramalar, olaram edil özümüzi aladım. Hawa arqayn hiç kim yok gal çıkış etmeli. Esasy adam näme? Sana üstünlüğü var bu diýen. Tamam, Tarkan. Canı sağ olsun. Rapli dil sen üçin uly dawara. Mehraman Tomasçylar agwat galy diýermiz ýönere däl. Sebäbi buňky sanymyzda, ýani rap dil bähişikli getpeşimizden birinji tapqyrynyň 4-nji sanyny jemleýe we umuman birinji tapqyrmyzy jemleýe Mar welaýatynyň Mar şäherinden Murat Oradiýew, nickname'im Miguel. Wa aleyküm selam. Gece tayin mi? Ýön onunla gittik. Sen yeketek, yönümen bilen yeketer. Biz borcudy kitek, biz hakda yazılsa kitap. Hiç ömür yetmez onu okap, yönü seni okar. Ömrümün sonunu çenli, sevgim dokap. Ayım günüm menin doğmasın, ömrümde sen bolmasan bana näme gerek dünyam. Ayım günüm menin doğmasın, ömrümde sen bolmasan bana näme gerek dünyam. Senin yılırşığın ya dikemme zaten, yerini tutmaz senin hiç adım. Senin yılırşığın ya dikemme zaten, yerini tutmaz senin hiç adım. Yeni bana näçe gerek senden, yeni bana näçe gerek diňe senne. Gözlerin diýä diňe menne, kim bilir diýä ýöne diňe senler. Yeni bana duýulaňy bersine, yeni bana duýulaňy bersine. Men sen dünýäň aşygy, süýänisin gaşyňy. Sana bolan sevgim adatdan daşary, biz gaçly asmanlara uçalymy. Men sen dünýäň aşygy. Elin görmesen emme zat golar, men çepemesen söýüň bilen suwalan. Sen tut meni kollap, ýok dep çepden, soň aýryp bolmaz ýaly sepden. Törekge barka dol depder. Sen meniň dälijem, günüňe degemde başlaýan däli rap. Между нами километры, ссоры, скандалы, любовь — это бой болен. На твоих словах нету капли соль. Ты хочешь со мной поиграть, у меня нет консоль. Ты так sevdiğine keyifte de, manur geple de. Yüzünü seyredi arkadan yalan geplemey. Dengine de, dengine ken. Bravo. Ay berekella, Miguelcan. Tolgulman duyduk ne? Yo durun mikrofon. Nira dur ente. Kirlenmedi wagt, kirlen ayçakta atlanmadı ken. Adel. Birincim Süleyman Yalaklı. Tak, Miguelcan neydi onca aytşar. Oval ha Miguelcan. Murat, söz özünki. Sözler özü bir kava. Hen? Henem özünki. Bir beat free beat. Beat free beat ha. Seret doğruyum aydayın. Yerine yetirişin edil onlukta. Yönü ben düşündüm. Näme diýjek bolanyňy, ideýaňy düşündüm. Ideýa hen gatygowy, men studioda gowadyp autotune alatda ýazaýsaň dagyn, gatygowaýdym men aýdymy haladym. Sözüni özüňden bolsaň, heňini özüňden bolsaň. Birazajyk tejribeň ýetenek, olam diýir aýtmak, heňlenmek, gaty aňsatlatdan. Şonu sorajak boldum. Mene bilesim gelen ad bildim. Gatygow ideýa, dowam et. Sağ ol Tarkan. Nerden? Kennäme? O benim şuma Süleyman öňürtüläýt, nasam zeli. Bir kitap aýdym şol. Egerde şol After Sky'dym bolsa, dapusym heň geçenге daýman bir gedem allanlyk geçen seýrededi. Onam soň goşarsa o ýesi şol After Sky'dym bolsa, prям heňi we adresuny ýaman owadan aýdym. Prosta biraz ýerine ýetirişini hälden bäri näseret aýdyp bolan akşma. Sen eşitýän, sen şeýle tutýan. Şoňa getiren bolsaň, most gowy işlerdik senne.
Bu täsir başgaça bolardy sebäbi. Sen şeýle daşdan tutup oturýarsyň. Näýlaýda? Aýyň men näl sahna çyk göremek, konsa mikrofon al tutmagy bilemek. Biram şu bokurdum kankeren gurap dur. 7-8 ýanna gelişim söýleýän. Aýwah. Ay, nu w целом sen ne görnýär, şunu şolaglyna görnýär, şo birde simboliyesi şuňa al aýdym düzüp bilen bolsa, o üçin Satçak mı diýdi bolýar şo? Satçak mı? Da, tipi Satçak mı? Bu işini Antonal ya. Bunu. Biliyorum men gowaryan zatlamdan var. Hingil zeratlar. Soň mäde görgün bu mäde. Geçten geçmeden mäde gör. Innikide göreliň nesip bolsa dogumlyraak aýtjak bol, o gat aýtmakda däl, ýöne bir opit bilen geler de nesip bol. Satlyk bolsa birinji maňa jaňa da. Ana görýär, dämi? Hit ýetenokdy ya. Süleyman şu hit ýetenokdy. Onan mı? Bul pul verme 100%. Tak alacak bolýar. Ya böyle sen näme etjek olaýdymy? Men maňa gerek ka. Onu otur da. Men stilim däl ýöne oturun. Barzen bakamedia var ber. Men elmudam. Men şunça ýyl bäri var, bakamedia show barjak bolum. Ýöne Wikipedia show var ýan bilýärmi? Ýanglyşyp Ýigitler dawa etmeň, bize hemmäňe aýdym ýetýär. Boldy. Gelay. Hitken ýanmy? Has birden studiýada ýetmese production ýetmese krasnowe. Şöyle üstüme, şunu hit ýazyp berýän bolsam. İskatan gerekkä misdat. Krasnovegas music diýäňmi? Bolmada Krasnovegas music gelýär. Has bolmada. Bolýar. Eret ýöne Murat. Özüň düzdüň, dogruýy aýt. Geçen sanada bir oglan özüm düzdüm diýdi. Allah dedi. Öde ekenmi? Turk aýdym eken. Owa sady. Bizim onundan promoçularam haýsy bir aýdym barlysy. O da geçdimi? Geçdi. Men aldım onu. Ýüzüne batarsan. Onu men aldım. Men geçip. Biz bilem ýokda. Türküdüknä nokta, Türkdüknä. Owa, şoň üçin ýok, ondan mundan meňdetme bolsa aýt şuwat. Yo, 200% garansiýa beren öde aýdym. Malades. Ýöne arasyna orşa da aýtdyň gerek. Aýtdym ýöne şu aýtdyna bokurdum, ora sesim çykan o. Özüň ýazdymmy? Bolýar. Hemme da özüm ýazdım. Görýärmi? Ors sözüni özi ýazyp bilýän eken. Maňa da ýaday. Ana, görýär. Как раз menem bardy. İskan baş. Bolýar. Murat, bokurdan gurap sesin çykmaýan orta tükeliç. Me. Oho. Me. Hop, bu reklama der. Hiç şeyli reklama diýip bile düşünmedik. Seredin, yo, ne bokurda gurap bir belki. Açan soğuğuna Açan göreli näme çyk. Soğuğuna mı çykýar? Bolak. Egerde haýlandyr çykaýsa, maşinçe iPhone goýda bular ha. Gatnaşmaň gerekkä. Näme? iPhone ekenmi? Studiýa diýärmi? Bakamaýdy şow diýip ýapdy. Kofe diýär. Kofe gerek bolsa çay içdi. Bolýar, Murat gynanma aljaradyň tolgunyň odatlar hiç näme diýjek bolanyňy, näme aýtjak bolanyňy biz düşündik eýem. Kysagyndan babadan ýerlen ziýany ýok. Aýdymyň gowy gelecegiň ba üstünlüğü arzu edin. Bolmy, ýigitler, dostlar, köp sag bol. Migueljan, mikrofon goýup bilersiň. Köp sag bol. Rapledil, sen üçin uly dawara. Miguel, berekella gowy çykyş etdiň ýöne aladyk tolgunyň mı aljaradyňmy? Ay edil tolgunma da ýöne biraz sesim etmedi, ýagdym gurady dänim. Ay şonýal çykdy. Ýöne nesip bolsa nikada tapkıra geçirseler, ennikde hit görkedim, ona 100% garansiýa berem. Bolýar. Ilki bilen özüňe inanmaly. Onu Alar gepleşim bunun adından şu skos kepkany sowat goşurýar we saňa geljekde üstünlüklen hemra bolmagyny arzu edýär. Sağ ol tankam. Böyle. Can sağ olsun. Rapledil, sen üçin uly dawara. Ine de mehriban tomaşaçylar, Türkmen rap sanatynyň dinleýijileri we söýüjileri şunyň bilen birinji tapgyrmadan 4-nji sany umman birinji tapgyrym jemleýär. Biraz salam hormatly Emin agalamada pikirlenmäge may berýär. Asalamdan ikinji tapgyrmada buňky çykşadan gyz we ýigitlerimiň içinde kim saýlanarka asalamdan biler. Biziň bilen galan. Rapledil, sen üçin uly dawara. Ine mehriban tomaşaçylar, hormatly eminlemedem öz pikirlerini jemlänler diýip umid edýär. Jemlemede moza wagty geldi, sebäbi sahnada şunkunny 10 sany benarmaz we ýigitlenmez özüniň getiren aýdymlaryny, sanatyny eserine getirdiler. Inni hormatly eminlemez saýlaýmak galy. Ýöne ilki bilen
söz vermeyakak eminemede İska Muslim bir kafir aytacak dedi. Ona söz verýär. Amen yerine geçeceğim. O ilki bilen şuat birinci tapqırın 4-nji sanyna jemleýiji sanyna bolýan bundan beter häzir nesip bolsa kim geçti we beýlik sanyna geçenler olar üçin şertler biraz kıyınlaştırılacaktır. Ne köyne mektep bolup maslahat eder. Näýlik şertler berjekmese ikinji tapqyrda. Onun başga da ýene aýtjakladım. Oşda geldiňiz, çykyş etdiňiz, şu zatlaryň hemmesi şu agzy birligiň netijesi. Alyp barjylar, viza operatorlar, emin agzalar, mihmanlar hemmesi. Hemmesi köp sag bolsun aýdan onu ökman aýtmaly öz adymdan we guramaçylykda başdan bäri ýanymda keri we oň adynam hemmesi sag bolsun aýdan. Biram ýene bir diýjek zadym. Bu zatlar nesibe? Geçmedik. Gynanmalar geçmedim diýip gaýtan şu zatlar size motivasiýa bolmaly. Biz hemmeňiziň hem plus tarapyňyza maýdýas, minus tarapyňyza maýdýas. Kimiň sazyny afterski saz özüm düzüm diýen bolsa, plusyna aýdýas. Kiminki minus bolsa, minusyna aýdyp geçýändir. Şoň üçin näme diýle goňşda düzedip ber bijeli oglan aglymy diýýän, naşonýallyk. Birden geçmedik ýagdaýyňyzda gynanmalar, öýe baryp soň telefon açıp beýle kamera düşüp oňýar zatlar etmeler, gaýtan size motivasiýa bolsun. Yo, biziň gepleşmede değişdirmi? Biziň gowa. Şoň üçin nesip bolsa görürs men şekany alyp galýan. Gönemi. Sebebi men geçenki nemelerde de aýdypdym. Şul janrda, rap janrda gyzlaryň köp bölmegini özgerip gitmegini men gollaýan, şoň üçin hem şekany. Medet tanış olun. Birinci tapqyrmada 4-nji sanyny şeka üstüne ardy ödýär. Köp sag bolun. İkinji tapqyrmada taýin bolmagy üstüne ardy ödýär. Bir dowam edýär. Söz nowbatyny ikinji eminimiz Märt Nazar. Bolýar şu aýdyk goýulyş taýda Märt bagyşla Merdanjan. Ergedek bir gapdandan başlaýardyk. Geçen gedek bayram ýanky Bagran tarapdan başlapdyk. Bu gedek İska Muslim tarapdan başlar. İnnikedek yine bayram tarapdan başlar. Boldymy Süleyman? İnnikedek senden başlaýar. Merdanjan başla. Gara şertlerde hergede maýdasyň gelýär, aýtmalam däp bolunja adamlar düşünenim ki diýende. Şumat nasamjeli şu iskan saylangydy şeka edil birinji bilen saylanmalymy dälmi ýöne şu meň üçin şo geçdi diýip hasap edýär. Näme nasip gyz diýip hasap edýän şo. Onuň şu galan oglanyň arasynda bir aýratyn bellek geçesin bele. Birene şu awray däm sen. Hawa. Onuň kapitan haýsyday? Kapten. Hawa. Men awray senem kapitan. Şolong ikisinden saylardım edil şumada. Şu galanyň arasynda. Onuň bilemok, ne знаю даже kimi sayılacağımı. Şoň üçin daway kapitan alayyn men. Awray polybom geçýän beň pikirimçe bar. Şoň üçin men kapitan odaýyn. Kapitan. Kapitan. Anan näme? Arslanjan Dizet. İlk bilen mehman dostlar hemmeňizi gutlaýan. Şundan gutlaýan. Ene aýdym sazyň ajaýyplygy nämede? Aýdym sazyň köp dürlülligini. Bugün bir näçe janrlarda bir näçe ýerine ýetiriliş gördük. Umuman hemmesi ýene gowunuza ýarady ýöne ýanky oglanyň aýdyşy bäfeşikde o ýeňijem bolýar, ýeňilenem bolýar. Umuman faýlanmadym diýip gynanmaly däl mehman dostlar. Men azatlaýyn faýlaýan. Şunlara maňa ýakymly boldy. Netip bolsa biraz gollaw berilse, has gowatlar ederdi bundan ýa men gutlaýan. Janyň sag bolsun, ruwaşgardy diýen. Azatlaýan, köp sag bolsun aýdýan. Ýa-ni dönem torapdyk geljekki türkmen rapyň otunyň ýol orta boljak diýdi. Any mardy diýär. Antoha. Sopranoman, gözleýär öýdän. Bar taýlajaklaryny taýladylar öýdän, Mena Miguel taýlaýan. Miguel. Oh. Owaýdym aýtdy. Potensialny aýdym. Şu udaç. Miguel, goşulýar. Köp sag bol. Bir dowam edýär. Süleyman Esbiter. Men taýlajam, taýlatdy Antony. Aha. Mahtlatlaşmalı. Yo. İnnikedek şonça senden başlar. Şu gapdalan başlaýar. Yo, innikedek bayramdan başlasagam bolýar. Men özüme ýöne belli edip goýdum, soňky saýlamyň soň. Şoň üçin takminan hemme oglanlar ýankyja gyz, hemmesem
diyen ýaly. Ýöne birini taýlap bolýar orada. Awa. Kıyın. Şu kadar açından hem kıyırak düştü sana. Men Annaif Murat saylayan. Murat. Oo, Murat. Keben aytsak mı yönü saylayan? Yok, özüme belli edip koyup durun, sözüne 9'luk koyup durun. Diňe şoň sözüne 9'luk koydum. Flow'una da 8'lik koyup durun. 10'nun o da gowaha. Özüme belli koyup durun. Ýöne ýankyjy Miguel saylardım sebäbi imini düzmek meselesinde gowdudypdyr. Yerine ýetirmek tesrägem bolsa, düzenine gowdudypdyr. Ýöne bu Murat yerine ýetirişi Flow'y hemme zady yer we ýerde. Köp sağ ol. Kutlayan Muratcan köp sağ ol. Inni iň garaşylýan, iň tolgunurjy we iň kyn решение Vagrant'tan. Sebäbi 5 tane ýigidimiz sahnada ýöne diňe biri ikinji tapgyra geçip bilýär. O ýer kim bolarka? Qatqynay. İlki bilen awara hemmemizem erkek oglan hemmemizem rapper dogurdamy? Rapper diýende näme gözeň öýle? Erkek oglan gözeň öýle, dogurdamy? Bir ýüreklice geçmeden men geçmedim diýmejek, dogurdamy? Şoň üçin marka bilen awara bir öňür çyksana göreýinisi. Men ikisinden saylap bilemok, şu ikisinden geçiresin gelýär, bilemok. Bolyam şonýaly. Onç. Birini birini saylaýsyn bolmasa şuň. Şey daýly. Ne karşı şonýaly. Birini avdy saylaýsyn. Bam hadýan. Yok, geçen sanna kıy gatnaşanlar üçin adalatsız bolýar. Dogry, emmesem güýçli bolan ýöne. Çert bolýar. Onu alwasa da hemmesini geçireli. Yok, bir mund avdyňdyň näk göreli. Yo, yarış gutorma ya, dogry düşün, yarış da. Iň zonada bir ýeňmeli. Emmesine mal galasyň gelýär. Daway güýçlüksinmä, yarış. Isключение etip bolýar. Şeýle. Täze bulardan da birdak çykyp bilýär-de. Şowa mihmançylygy köp garaşylan adamlaryň biri we hip-hopda, türkmen rapda agyrlygyny bildirýän adamlaryň biri Awdydaý we solan bir adam taýlama mümkinçilik barmy diýen we kim näme diýip ýatsa da her kim goldarmy diýen. Doğru aýdýan sebäp, men kimçi için tom bähleşip bilmem. Menem folloyan Vagrant. Alp parça okumanlar. Kıyın meseleler dava olma mümkün. Nem için adaletli kim dastoyni derdiyecekler bolar ýöne. Yo, onda equal birini saylaýan onda. Bak, tafawudy näme onda? Equal birini saylasınlar. Däl her sanyny 6-sy geçip otyra. Men birinçide 9 sanyny geçipmi diýýär. Aýna o birinçide ikinci, üçüncü sanyňlara motivasiýa ortuny görsünler diýip geçirdi. Sebäbi ýykarýalygy ýok, şeýle hemmesini geçirjek bolsa. Her kim birini aly bilýär, ana şonda ýarşy bolýar. Men pikirim. Equal birini saylasaňyz näme? Şol gazap bolýar ona. Diňe baýan paýlaşy bolýar. İkisini şuma çykardym. Marko çykşy bilen we özüne bolan sahnan duýşy bilen meni da etdi. İkincidenim Awraýnam lirikasyny güýçli gördüm. Maniýesini, sözleriniň maniýesini güýçli gördüm. Ýöne çykşy edil ortaça da onýal däldi. Şoň üçin şu ikisiniň arasynda Marko diýen. Marko ikinci tapgyra geçti. Antofa? Bir soru bersen bolýam. Bolar, elbetde. Смотри. Поздравляю.
Смотри, инники тапкыр воляра, следующий выпуск. Например, мы же должны каждый по одного выбрать, по одному. Наверное, это вы решаете. Но можем и не выбрать. Правильно? Может, да. Может, в следующем выпуске, может, 3 человека пройдет, doğru Давай şu at исключение edeli. Болмаса голосование edeli. Onu bana aytmağın, men niye alıp var, siz eminler, siz söylüyen onu. Давай просто şu at голосование edeli. Кто за, кто против, чтобы этого парнишку выбрали. Я согласен. Все, ичкели проблема, вот здесь никто за это никого судить не будет. Он не алdat yok. Bayram sen bolya diyen mi? Ben Geçtin bolya diyen diyen. mi? Süleyman, yani fikir ediyen. Geçtin mi geçmedin? Dik öz sesin ver. Yo. Biz nem üçün diňe awraýyň şu wagt gurrun edýär. Şurada başgalar ama oy. Men koşulamak da siz şu an diskusiya edip oturdunuz. Bana kim geçti? Ben üstüne ardı ediyen. Kadana bozsak häzir geçen sanlarda akar. Olardan amma Şungal sonra turmazlar. Hoşlanma da eder. şu wagt men üçün awraýdan güýçli oglanlar var geçmedi. Awraýda nem üçün men awraýda sorak men düşünemem. Avrayda belli değil mi tek? Avdın tanem diyeceğini bilemiz o. Bu vagrant avrayı bilen makronu. İnniki tapqarda näme bolýar kadalar? Onu maslahat tasarruf ente bilemiz o. Yani bular ýaly her kim birini alýa 10 ýalak zat. Bolmadylygym mümkin. fikirlenir o zatları. Yani şu wagt. Пацаны, вы баллы ставите? Onu var Yiğiter da var şey Участник. deyin. Ses verelim. Biz 6, Kuvancım 7. Avtayam koşalım mı? Avtayım saylayan şey. Yine misal için 8 olsadık 4 dengeden olup bilerdi. Biz 7. Ya o ya yok bol ya. 4 synonim. O hemmesinden. Yine bir koşmaçı. Bäfeşi saylalı mı, saylamalı mı? Misal için. Davay özümüz ses verel şoňa 7 adam biz. Howo şo barada. Gonş näme diýen howo ýa-da yok. Näme üçin menden başlayan adam? Awra ýa-da süýsen 4 otduruň. Awraň gurruňmy? Yine bir koşmaçy. Ha. Bäfeşi saylap bilmek barada, avda söz vermek barada. Avda söz vermek var adamı. Avda söz vereli. Avda saylap bile yine bir yerini Saylap bile. koşmaçy. Howo diýen. Sebäbi after çete ba hakkı ba şoň üçin. Ba diýen bir howamyz ba, iska näme diýen? Avda da elbette saylaman after çerdem yetti. Mesele avda daýy barada däl. Misal üçin biz saylamal 6 sany bäfeş sayladyk. Düşündüm ýöne näme? 7-nji şu taparlykça saylaýalmy. Düzgünü pozmaly bolýan gep şonda. Mine ses ferýärse. O da şov diýil ýa-da şoňa. Howo ýa-da yok. Yo, şu at исключение edip bolýar просто. Edip bolýar. Şoň üçin ses vereliň diýenler. 7-nji misal üçin avda daýy saylasyn, vagrant saylasyn, tapawdy yok. Yine bir 6 däl 7 bäfeşi geçireliňmi, geçirmäliň? Это не проблема. Men alıp barjak sorag beren eminlere. Siz imanna avrayı dastoyunu görýäňiz ikinji tapkara geçmek. Diňe avrayda. Diňe avrayda. Gördüm dur. Ferana salar Türkmen we men onum Şu gowurdum. imet jöt avrayda şu at diskusiýa edip durdy. Yok, avray ol bayramyň halanlarynyň içinde. Benim 7-nji. Şu wagt ine mehriban tomaşaçylar görýänimiz uly sorag çykyp dur. Sebäbi ýene de bir näçe bäsleşimiz saýlatlary gelýär. Biziň eminlemi diýen ses guturdy. Şoň üçin nämedir? Hormatly mihmanymyň kömegine awtaýa bir ses goşdurasymyz gelýär. Mena şoň üçin ses goşuryp şu teklip berýän. Awtaýa bir ses diýen. Ýöne bilemek eminler näme diýjegini şoň üçin öýdüňiz görüň. Awa ses ver koräli şoň üçin mena haşe diýen teklip edýän. İskam oglanlar dostlar. Yok diýemek bolýar. Yo, menem bilen şen sebäbi şu mat prem 7-nji adam prostsa da maňa. Şoň şeň. Menem bolýar diýen sebäbi ýitibir zehini geçireli ýitirmäliler. Mene bolýar diýen. Ya za. Ştaýda men üçin 4'em geçirmeli aslında 4'ün. Ýöne 4'ünden birini şu исключение geçirip bolýar. Sen geçiresin gelip öňde tutýan biriň barmy? Sana da ses bereli şu günlükçe oglaryň emmes owo diýär, menem owo diýär. Yo, men üçin geçsin biri yok, ben geçsin. исключение edeli ve şov bolsun, ne bilýärmi? Indiki gelecek rapperlere de motivasiýa bolsun. Esasen näme şowun manysy näme? Motivasiýa ýaşlara. Şoň üçin biz geçireli birini. Onu sen 7-nji emin agda hökmüne senen birini geçirip bilýän. Şo bolýar däm oglan? Vagrant senen bolýar diýänmi? Goldaýan elbetde. Boldy.
Men awray diýen näme üçin awray diýen sebäbi şu wagt ýa-ni biziň şu rap dile gelişjek rapper men üçin. Ya flow gowy galan lirikasynyň düzeder. Onam hem motivasiýa bolsun, dowam etsin mesela. Ene de görüşmek diýäli. Tolugunuzu pırsatlar jemledik. 7-nji bäsleşmemizi gutlaýas. Awray. Adyňam özüň awray getirdi. Köp sag bol. Ikinji taplarda görüşür. Ýene toýly rap Salar Türkmen hem de nesip bolsa ýitlemedem gollap berişär paýlyň haşa diýär. Diýen üstünlikli gowuşuk etdiler. Egerde açıklatyňyz bar bolsa mümkin bolsa bir jemle. Пусть не расстраивайтесь, ребят. Это еще не конец. Это только начало. Bu başlangaçy. Ýigitler ýene bir ýola üstünlik hem rahat bolsun. Rap sunotuny toýlarda hem de ýigitler minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun. Kadany üýtgödünmede görä, pozonmada görä awray diýjek bolýanym awray diýänne geçirenmez gowy bolupdyr diýdirmese hasapda. Awtaý geçirdi şu wagt. Sonra ulu boljakdyr. Edilmen tarapdan. Eýliklerden tapap bolýar. Kadany bozulanyna görä indi şoňa görä taýinlanyp gelmeli ikinji tapgyra. Şonu aýtjak bolýar. Jogapkarçylygy duýmagy maslahat berýär. Kada bozulanyna görä biderek bozup dursy mesela diýdirmesinler. Elbetde. Rapli dil sen üçin uly dawara. Görüşmek diýäli, bu sanymyz has tapawutlaryny eýliklerden sebäbi gepleşmemiň dowamynda eýleki şekerem diskusiýa döretdi. Ýigitlemedem öz ara bir adamy fenomene çek bollar. Ýöne şu ýerde töwelem hem nokady awtaýa sawasyny aýtmaly, nokat goýup bildi. Dogrudan bu gepleşmemiz ýetidekinleri saýlamaly we inniksanlara üstünlikli çykyş etmeklik üçin elbetde ýardam etmeli. Şo ýardamym awtaýa jan ähli ýetlemde dostumyz hemmesem döretip berdi. Ondan näme şunuň bilen birinji tapgyrymyz jemleýär, ikinji tapgyrda nähili şertleri bolar, nähili temada biziň geljek rapçylarymyz bäsleşerler. Biz onu bilemizok, nähip boda onu ikinji tapgyrda bileriz. Biz häzirlikçe şonky gepleşmede ýürütü bir taýnamaga we gowy bäsleşleri saýlamaga ýardam eden DJ Şaman, ähli eminlemez hormatly mihmanymyz Kerimjan kardeşimiz hem de M Production minnetdarlyk bildirýär. Şu ýaly döwrewap gepleşikleri taýnap halk köpçülüğünü yetirmeklik üçin giň şertler döredip berýän Türkmen milletiniň ultymyzyň medeniýetimizin hak howunary milli liderimiz gahrman arkadaly gahrman serdamyza şertsiz alkyşlar aýdýar. Bilent başar amanmyzyň janlar sag bolsun. Ýaşar bolar bilen Rapli dil bäsleşimiziň ikinji tapgyryny görüşýänçek hoş wagtyňyz. Eline alla mikrofonu barlı. Diline eklen kapeler hip hop bilen. Çekinme gel bat bilen. Netije görjek bolsoň hereket et, dogry dep bilen. Yazdyr adyny bul taryha sen altyndan uly harf bilen. Özüňe anamyň barmy? Al mic check chip. Sen yaran sen rapli dilin. Ýzyna özüň alyp çyk. Ýerinde giri ber korkma. Çykanda çykyp aglama. Bul bäsleşik diňe sen üçin uly dawara. Rapli dil. Rapli dil sen üçin uly dawara. Rapli dil sen üçin uly dawara.